Oşo ele bir muştab eki tep жүрө başır. Japegay, bizdigi muştab kim teppe jüret dep Kanbek muştumdarın tüyö. Tişlerin gıçırata Aydarbek datkan aile tarapka karady. Uşun eti üçü köpkö kеңешip oturuştu. Kaçı jönündögi oylorun, kaçkanda kayda kaçarındağı akıldaşıp görüştü. Birok iş mınday bolsun deşip taktap tıyanak çıkarışı albadı. Erten kaysı жерден жолугушуну убадаlaşıp, üçü geçkurunku koydu sadırı üçün ayıldarına karay bet alıştı. Kanыбек koydu sadırtıp kozulарды jamıratkandan keyin gün batqıça jayıp geldi da, kozularda baylay başladı. Kozu karmaşıp, gögөнгө baylangan kozulарды teskep, saançılar bala çakası menen жүрүшөt. Kozu karmagan saançılardın baldары menen kagışıp, alardan birini ıylatıp, birini korkutup, koydun arasını topulongdatıp ürkütüp, biri kozu karmaganı baratsa, al kozunu tetiri kup datkanın bejay balası kılıç jüröt. Anın kılığına maaşır boluşup, koronun çetinde ayın baça menen aselga atkırıp duruşat. Kanыбек jana saançılar kaysı kozularda kayda baylay turganın kılıç jakşı bilet. Birok aga kozulardın bardığı emes, kaçagan koydun kozulары gana gerek. Andan kaçagan kozunu kim karmap baylasa kılıç ana kayra ağıtat. Eger biri ağıttırбай koysa, ökürüp atıp zorluk menen ağıttırat. Aga kozusu menen koydun kaçkanı, saançılardan tezeke taygalanıp kuup жүрgөнü kızık. Kılıç жүгүрүп geldi da, Kanыбек baylagan kaçagan kozunu ağıtıp jüberip, ayıl araсын жаңырta katkırıp, ayın baça menen aseldin janına karaya kaçtı. Murunku wagtda kılıç mınday iş kılganda Kanыбek artынан tızıldatıp kuvalap, jet saltanat menen erkayımga dattanıp tıydıra turgan. Azır Kanыбek kılıçты kuuganda jok, dattanıp biröge aytkandar jok. Ape жаңыdık, tigi jaman Kılıçbaydı kuubay arızdanbay kalgan go, dep ayın baça tangdana aselge karady da. Hey Kanыбek, kılıçты kualabaysın be? Kanыбek kuup baratkan kolsunu taştap, ayın baça menen aselin janına bardı da. Meni emnege çakırdıңар? Dep tigi eköne karap ırjayıp koydu. Emne deydi ölüňni göröýün, seni çakırıp baraketimi aldırat bilem. Tigi kılıçты kuala deyim, dep ayın baça korsuldadı. Anı kola vazır karmaymın, dedi da. Kanыбek kozunun artından jügürgöndö. Ne, dep kılıç üyüne karay jügürdü. Ölügün göröýün, çinele gelesi bolup kalptır, dedi da. Ayın baça jeňesin koltukta üyüne karay bastı. Kozu baylanıp bolgondan keyin Kanыбek koydun aylanasyny emerip koyup, Karabektin üyüne girdi. Emne jönündö sırdaşıp, kuvanışta oturuşkan ayın baça menen asel mostoya kalıştı. Manda emne geldin sandalıp çıgıp üydön, dep ayın baça adatınca aňyraňdady. Tamak bolsa içeýin dedimle, dep Kanыбek gözünü alaktata jylmayıp koydu. Ölüňdi göröýün jindi go, bul üýde tamak jasalçy öle, dep ayın baça kıtıldap gülü jeňesine karady. Barary Sandalbay, dep asel tura kalganda Kanыбek ıksız ırjaň etdi da çıgıp ketdi. Kanыбek sırtka çykdy da eki jakty karap turup, Karabek Türkübek menen ulu çatka ketken. Men izdegenderim mından 2 günü murda turgan orunda turat. Bul eki katın bir uktasa ölgön emede uktaşat dep oyladu da, taktılı orduna karaya bastı. Ay jogoru götörülüp, alda kimden jolun jarık kılganday bolat. Kimgedir boğur açıp, anın betinden sılap, azıgın dep ar türkün güldün jıtın isketkenсип, çıgış taraptan sokkan meylün jel batışka karaya aňkyt. Hey Batır, joluň bolsun. Bizdin arabızga sen batpaganda kim batat ele degensiп. Alay toluru şokularyň gökke sozup, kapçıgayı koyunun genen aşkansyt. Uşul butumdun güçün senden gantybaýaýyn degensiп. Agjal жерди çapçyp, ozdugun gaçyrata çaynap germede turat. Kanыбek uşul görünüşlerde karap turdu da, eň ыңгайлуу gün. Mından ary mınday gündün boluşy kıyın. Erteň Alybay starçynyn toyu. Agjal oşoga çabalat da, bürsügünden tartıp güzge çeyin jılkyga ketet. Aydarbektin jakşı atlarynyň bary jılkyda. Başka atkay şenögeýin dep oýlanyp turdu da, jata turgan taktylуу jerine bardy. Mından artık taktylуу orun bolow. Kızık uykuda göçlüp jatkan sary döwetdi. Kanыбek turguzup jüberdi da, jaman gurumçunu aldyna jaya salyp üstüne otura ketdi.
Birok barekettin uykusu. Uyku esten çıkkan. Bugünkü tilek takır başka. Oşunu oylogon sayan Ganybektin jüregi alıp uçup. Dompuş attın dürtündöy dürsüldöyt. Anın göz aldına birese jamandyk elestese, birese jakşylyk elesteyt. Ganybektin öňü birde nurdanyp, gülümsürese birde tereň sabak tüýülüp aldaganday gırsyktar elesteyt. Tek anın göňülündägi uygu tuýgu ulamdan ulam türkümdep güç alat. Anın göňülündägi jalgyzgana şenimdi nerse kaçuu. Emne bolsa oşol bolsun kaçuu. Kadgana talayga jaraşa çeçiler. Kaçuga Ganybek mıhtap bel baylady. Kaçam, begaýymda ala kaçam dep oýlady. El oor uykuga girgende Ganybek göýnegi iştançan kalyby menen Karabektin üýüne garay jönödi. Agjaldy minip Ganybek kaçty degen söz aýyldyn arasyn azan-gazan düşürýärdi. Topdoşu el Aýdarbek datkan üýüne gelip jatsa, tuş-tuşka gogunçylar çapkylap getip jatışat. Alybay starşyn gelin algandygyna jana balasyny oturguzuga 5-20 goý soýdurup çoň toý berүүge gamyngan. Alystagy söök tamyr gızgyrkyndarynyň gelgenine 3-4 gün boldy. Toýga soýula turgan maldar murda günden başlap soýdurulup, etlerin bışırtıp eldin bardygyn çakyrtyp goýgan. Birok iş çatak aýlandy. Adyke toýdy toktatyn dep jatat. Kim? Aýdarbek datka. Emne üçin? Agjaldy minip Kudu Ganybek kaçypdyr. Hoy aýlanaýyn. Oşunçalyk maldy soýup etin bışyryp eldi çakyryp goýup, kantyp toýdy toktatam? Hem madem kara başlı adam soysoňuzdagy datka toktat degenden keyin toktatu gerek, dedi Aýdarbek datkandan jübergen adamy. Kuday kulum dese Muhammed ümmetim debey turgan çarası jok degende, Aýdarbek datka toýdy toktosun degenden keyin toýdy toktat boska Alybay starşynyň kanday erki var. Baldarynyň beline dasturganyň gurçap alyp, toýdan et jeş üçin erterek gelgendir, çülügün aldyrgan ögüzдөй murundaryn götürüp, kulaklarını deldeýtip, okuyanın jaýmanysyny anyktap bilүү üçin Aýdarbek datkanyň aýlyna jönüp galyşdy. Aýdarbek datka gum sarıp bir jakky murutun tişdep eldin ortasynda oturat. Bala çakasy ýylap jüret. Kana datka, emne kılady dep soranmay boluş sabırsyzlyk menen tömen garady. Emne kılady. Emne kılgana çogulu oturasyňar. Jemeni tabala oturasyňar dep uurtlarından göbük çıgara datka karın tögüp koya verdi. Starşı beyler göçügün basıp, datkaga жооп kaytarı emes tik bagıp karay alışbay. Başları jerge girip jer çıkıp oturuşat. Kaydan karasak bolar eken, dep, Alybay çyraksınıp, kamalı oturganlarga жооп alıp bereyin dedile. Tegi men üýümdün içinen kara, dep, tayağı menen datka Alybaydy baştan arı bir çaptı. Oturgan eldin barda bığıp kaldı. Datkanyň açusun basyp akyl aýtyp, akyl surar adam çykmady. Çakyrgıla janagy sayapkermin dep jürgen emeni degende üýdü gözde 3-4 jigit jügürdi. Aşyr 2 ýyldan beri Agjaldy taptap bagyp çaap jürgen. Aşyr taptap bakkandan beri Agjaldan çykpay kılgan günü bolgan emes. Aşyrdyň atasy aşkan sınçy, jylkyga danışman adam bolgonduktan Aşyrdagy atasынан ülgü algan. Orta boýlu, arık çıray kara jigit emne okuya bolarına göz jetpey gumsarıp gelip tura kaldı. Emne kılar eken degensip el dağı aşır menen datkany garap kalıştı. Atty gaýsy wagtda terdetdiň ele, dep datka aşyrga garabay turup gekerdi sura berdi. Göz baylanyp kalgan kezde dep aşyr tök düşüp otura getdi. Terin kanday aldyň ele? Çabala turgan atlardyň bardygy etdi bolgonduktan göbürak aýdalbaytgo dep kara terin gana algamyn. Kaýsy wagtda joktodyň? Tün ortasy bolup kalgan kezde. Bakkan atyňdy gaýtar oturbaýsyňby? Kara ele oturgam, şaýtan bolup gözüm ilinip ketdir. Anın üstüne sizdin eşiktin aldынан sizdin Agjaldy birö mine gaçat dep oý başyma da gelgen emes. Eger Ganybektin mundagylарын bilsem, atty ayagyndan garmap oturbaýt belem dep aşyr jaly orup tömen garady. Boldy. Bundan artık seni mene tüyleşe alıbaymın, dep çette oturgan jigitlerge qarap, arçadan alıp gelip mınal jerge ot çakkıla, dep koyup, datka erden tiştep töbön qarap böýregin tayanıp kaldı. Jigitler ottu alı olotup jakты. Emne oloruna eldin gözleri jetpej jaljyldady. Kana,
Aqjal üçün 60 adamdın başını alsam dağı göksem subaсын bilesinbi? Dep Aydarbek Datqa Aşırga tike qaradı. Aşır unçukpay tömen qaraganda, Aqjal üçün menin içim qanday kүйüp turat, dedi. Albette malga iç küyöt, dep Aşır ulutuna Datqa qaradı. Pilbesen, bilgireyin dep mına olottu jaktırdım. Çeçin, dedi Datqa. Aşır Datqanın bul sözüne buydalbadı. Oradan ırgıp durup giyimlerini çeşti. Ottun boyuna oturup borungdu qaqtasan, menin içimden qanday kүйüp turgandygyn bilesin. Aşır ottun boyuna жаңы basıp barganda. Aylanayın jurt, halda qanday ukmuş bolot, dep Aşırdın zayıbı çıngırıp jüberdi. Aşır ottun boyuna barıp oturganda, ilgeri otur, dep Datqa arkasından teyip jübergende, Aşır ottu tayanıp kayra tura kaldı. 10 yaşar kız balası menen 8 yaşar erkek balası ata kelep çırıldaşıp gelip Aşırdın boyundan kucaktay kalıştı. Birok Datqanın buyruğu oyunça jigitler baldарды alıp getişti. Zayıbı olsa çırıldap barıp iyisinden tanıp kaldı. Aydarbek Datqa dağı bir tepkende Aşır ottun ortasına jığılıp daha tura kaldı da. Kan içer, kankor, zulum. Menin kanım sağa gerek bolgon eken zulum. Senin dаңkыңa kızıgıp, atыңды çap, aşыңды içip koşamat kılıp жүрgen men akmak. Koşamatçıların üyü güysün, sen sıyakты zulumga karşı жүрgen Kanыбeke emi meňiret rahmat degende. Aşır ottun ortasına jığılıp düştü. El dit bagıp qaray alışpay, ters bırılıp ketençik dedi. Hoy itler, turasыңarбы? Onu starçı 20'dan kişi çıkarıp, tuş-tuştan qaragla, jerge girse töbesinden tartıp, asmanga çıksa tamandan tartıp Kanыбekti Aqjalı menen taap gelgile, beybaştık kılıp urbagla, Datqam özü versin jazasın dep, sorunbay boluş starçılarına kıykırıp jüberdi. Emne kıların bilbey korkup turgan starçılar, Sorunbaydın aytkanın orundatuğa girişti. 2-3 adam Aşırdın ölügüne çapanın ayık arasından jağ boyuştu. Zayıbı bozdup barıp Aşırdı kucakta jığıldı. 2 balası çırıldap, alda kimdi jek көрgөндөй gözünün jaşlarını salalatıp, parmakların oğuzlarına saçışıp Datqaga qarap ыйлоody. Tetigi koktunun teskey tarabı kalın arça, arası adam ötküs tün, türküm jıgaşlar aralaşıp kimdendir sır jaşırganday, hiç bir başın ırgabay turat. Ükü tağıngan baştangan türküm jıgaşlar emes, ürpüygen betege tulаңдарда, ar kaygan azuların görsetken arstan sürdüğü askalarda, karakulak şer jondonuşkan sala neçen kırlarda, al kırlardın iki jandan salalagan neçen koktu golottorda, koktuların ayak jagındağı oypon bıtkıllarda, al da kimden ayanıştı adamın katıp hiç kimge sır çıgar boçuday mostoy gonsuyt. Kana siler koynuňarga jaşırgandy, kayсы oluya gelip surup algany jüret. Korkpogula, muna biz bar degensip. Muna bul asman tireçiдөй bolgon çokuların arı jagынан, alay toğlorunun san jetkis askalı biyik çokulary gökrögün girip gökke baray başyn sozup, kimdindir artынан akmanap qarap, şına arlaşkanday tom sorgonsup turgansyt. Kıymılsız zatlar emes, koktu golottordan orgu akkan şıldır bulaktarda, taştan taşka urunup arstança gürüldügön kapçıgay suudarda, kızmıştı kız jılıp baskanday eş tavyş çıgarbay agıp jatkansyt. İzçilden koluna ak düşürüp, izdegenin taptırбай koyuga hareket kılgansıp, alaydın özönünde emes, askalı toğloruna dağı boz düşkön. Mına bul çoň tuvarçan tüğünde çoň kara ger at baylanıp turat. Attın gebetesi ançalık çarşagan at emes, tek kursagının açtığın bildirgendey ozdugun çaynap turat. Yer tokumu bütün gümüştölgön. Arçanın jogorgu çoň aça butagına minip bir jigit oturat. Giygen giyimi töjünden jasagan жаңы beşmant şım. Butunda kızıl bulgarıdan oymolatıp jasatkan biyik takalı ötük. Başında жаңы ak kalpak, müçösü gelişken, ornotkon döşüdöy zaňkayıp gen gökürök. Buğrasandu, aldaganday, azap tatkandığı bolboso kızıl çıray nur yüzdü. Sırtkı görünüşü salavattu, göz garaşı ukmuştu. Kanjıgalı kara sengsel degen bürküttöy, aylanasını imerip salmak menen garayt. Japek koyun jayıp kele jatıp tömönkü askanın şilesine çıkıp tura kalganda bayağı jigit baltırgandan jasagan çorunu alıp tarttı da
Japekte garap kaldı. Japek elengdep eki jagyn garap hiç kimdi gözüne ilindire albady. Jigit Japektin elengdegenini görüp çorundagy eki gaýryp tartyp koydu. Japek çorunun önü arçanın arasından çıkkandygyn bildi. Birok kim, kayda, emni dep tartıp jatkanın çeçe albay koynundagy çorun surup alıp, kayda jüret aksak koy degizip tarttı. Arçanın başında turgan jigit, kıroy aksak koy degizip tartkanda, Japek kuwanganyn bilgizgendey, düýnede teňdesiz gymbat bu adamyn tapganday, tam-taňdap beri jügürüp kaldı. Jılkıdan buğdandy mingen jyla ajynday ün menen gülgön bürküt jötüktep, sırttandan beter jürgen bul jigit, bizden Kanybe gele. Gütbegen jerden gütülbegen türde Kanybekti gezdeştirgenine kuwanganday, jana görüp turganına işenbegendey, "Çin ele sensiňbi?" dep barıp, Japek kuçaktaýyp öpkülep kaldı. "Tosum, dosuňdan uşunday iş kılgandygyna karşı çykpasyň" dep Kanybek gülüp koydu. "Jok, karşı emesmin dosum" dep gülümsürep turdu da, "Kapıray, adam görkü çüpürök, jygaç görkü japırak degen ras eken go." "He, albetde dosum. Jakşı giyinip, jakşı atty minip jürsek, bay uldardan artyk bolbosa kem bolbosa elek" dep Kanybek Japekti dalyga taptady. Kanybek Japek menen köp keçeýin süýleşdi. Özüniň gözlegen maksatyn, tilegen, kıla turgan işin, bara turgan jerin, göküreke saktagan kegin birden sanap Japek'e aytyp berdi. "Durus dostum, kolumdan gelişince saga jardam kılam. Bugün tünü Begay menen süýleşip aýyldagy bolup jatgan okuýany bilip erteň gelem. Angyça mına ol azykdy içip dur" dep Japek çanaçyndagy gymyzga iki eçkini saap görçök kılıp Kanybek'e berip, koyun aýylga garata jaýyp jönödü. Kanybek bolsa tündö Garabektin giyimin kanty uğurdap alganyn, agjaldy gandaýça minip kaçkanyn gözüne elestetүү menen geleceği jönündögi tereň oýga getdi. Ertesi düşke jakyn Japek kelip ekö süýleşip durdu da, "Eş uşunday dosum" dedi Japek. "Kanteýin, men aşırga gara sanap, agjaldy minip kaçkanym jok. Agjaldan başka attın golga düşbegendiginden jana agjaldan başka işenişli attın joktugyna minip kaçtım" dep Kanybek ulutunup koydu. "Eme janagy söz, janagy. Dal göz baylangan gezde tetigi aýaldyň günçygyş jagyndagy gok tutjada bol. Oşol gezde aýaldagylar gyzyp kozu baylap jatgan bolat. Andan başka wagtda mümkin emes. Antkene seni kaçtı dep Begaýymdy sağ saktap gaýtaryp galyşdy" dep Japek orundan turdu. Gün batuga jakynlap kalgan gezde Kanybek agjaldy minip arçanın arası menen goktunun ozuna geldi. Aýyldagy jylkyçylar jylkyların gyzyl sudan sugaryp gaýra kaptatışdy. Kanybek çetin soýuldy takymyna gysyp, çoňty barçaga daldalana ar beri jürgenderden bardygyny görüp durdu. Kanybektiň gabaryny ogup Begaýym tünde tünü menen uktabaý çykdy. "Sen emne uktabaýly ulam goturlup iş göresiň?" dep eçen ere suraganda, "Jönele, kargan atenem esime düşet, alardy sagындym" dep jogap bergen. Birok Begaýymdyň bul sözüne eşen işenbey, eşike kulpu salyp jatgan. Tünde ötkörüp taň atyra albay, taňdy atyrsa gün çygar albay, gün çyksa geç giri albay Begaýym alek boldu. Begaýym üçin bugünkü gün bir neçe günge tatydy. Gün batyp göz baylanyp karangy düşüp kaldy. Birok bugün aýdyn 15 jaňysy bolgondukdan jer betine gümüş nurun şaşdy. Toňmurundun tosunun arasынан kalkamanday ay götürüldü. Aýdyn jarık deyip turgandygyna narazy bolgondoy Begaýym ayga garady da tereň ulutunup aldy. "Kara çunakdyň golsu gaýda jüret? Tetigi çetde kaçıp jüret. Tos. Hay gögenge kaptal. Butumu gazyka urup aldım. Koydu berim ergileçi" deşip bala çaka gozu garmap aýyl arasyny zy çugydyşdy. "Begaýym, mına bul gozuna garmay goýçu" dep iki goluna garmay Begaýymga çoň boz gozunu görsetdi. Begaýym janına gelgende, "Jügür, geldi" dedi. Begaýymdyň jüregi alyp uçup, bütken boyu dürüldi, gozunun içi gurgap akyldaý başlady. Bir o akylyna şaşpady. Koydun çetini mermiş bolup barıp üýdüň kaptalyşy menen Kanybek kelgen goktuçaga karap jügürdi. At jalyn garmap öwöktep turgan Kanybekdi göre goýup,
Canım Kanybek dep Begayım ыйлап jibirdi. Ыйлaba, ыйлay turgan wagt emes. Gel uçkaş dep Begayımdy bilekten alıp uçkaştırdı. Ayıldın jaka belinde hiç adam görünbödü. Kozu baylagandardyň çusu basly elek. Kanybek menen Begayım toň murunga garap bet alışdy. Ayıldan uzap çıga bergende tömenki tarabına jılky jayıp gele jatkan 3 jılkıçynyň biri "Oy, tigi jalgyz bara jatkan gaýsy jılky?" dedi. "Bastyryp garaçy, janagy jaňy satyp kelgen at bolup jürbesin" dep biri jaşyrak jılkıçyny jumşady. Kanybek jürüşini ıldandatdy. Jılkıçy jele çygyp "Hey, katyny uçkaştırgan kişi eken." Kim eken?" Kim ekeni gaýdan bileýin? "Tokta deçi." "Hey, toktoy turçu" deşip jılkıçylar artyndan jele başlaşdy. Kanybek jürüşini dagy tezletdi. Antkeni bul eşendin jılkıçylar ele. "Hey, toktoçu" dep jılkıçy artyndan çapkanda Kanybek agjaldyň ozun goýa berdi. Angyça "Begayım" dep çuuldagan gıykırık çuu ayıl tarapdan çykdy. "Begayım barby?" "Jok. Mында da jok." "Hey, emese kaçkan eken." "Oy, janagy bul ayıldan gatyny uçkaştırıp jönöken kim?" "Kaçan?" "Hazır ele, biz jılky aýdap gele jatkanda tigine, tegi garan." "Ha, gokuy, bayağı Kanybek gelip alıp ketken turbayby" dep erkekler jügön alıp jılkyga jügürdi. Jılkıçylardan biri kugunçylarga at garmap, ekөө kaçkandardyň artyndan kıykırıp jönöşdi. Köp uzabay kugunçylar guralyp, jer titretken çuu menen kaçkandardyň artyndan jönöşdi. Eşendin aýylda tarapdan çykkan çuuga taň galyp, jogorky aýyldardan adamdary jılky juşatyp çetinde turgan jılkıçylar tuuradan çygyşyp, Kanybekde toktolup kuy başlaşdy. Kızıl suunun tündük tarabyndagy jol menen Begayım Kanybek getip barat. Aranday ozunu açıp, ozundan çykkan ak köbөгün iki omurosuna çaçıldyp, jal kuyrugun şuuldatyp, jildi betke zuuldatyp, akjal arışyn gerip, iki tutkundu alıp kaçıp baratat. Kanybek attın kudagyna garata böktep, Begayım Kanybekdi kuçaktap bek jabışyp baratat. Anda sanda gana "Çuu galyňda ulamdan ulam jakynlap gele jatat. Hudaýa, golga düşbey gutulup geter bekenbiz" dep Begayım Kanybekdi dagy bekem kuçaktagan bolat. Joldagy aýyldan goşulgan gogunçylaryň attary jaňyly kydyp, bargan saýyn gogunçylar jakynlap baratat. Gogunçylaryň gebiri şaşyp atdy jaýdak mingen, gesi göýnekçön, kebiri jylaň aýlak. Birinde soýul, ikinçisinde ukuruk, üçüncüsinde bakan, dagy-dagylar. Eň aldynkı gogunçylaryň golunda myltyk, çap bara jatyp zaň ettirip bir atdy. Birok Kanybeklerge tiýbedi. Köp wagt ötpöý kaçkynlar toňmurundan tumşuguna gelişdi. Agjaldyň garusy ketip ulamdan ulam anyň army gysgardy. Kugunçylar jakynda bu tatymda girip geldi. "Çö" dedi da, "Ha, janywarym Agjalay, düşmanlar jakynda senden garu kete başlady. Birok aýbanda bolsaň rahmat. Uşunçalyk jerge iki adamdy götürüp çurkadyň" dep Kanybek takymyndagy uzun çetin soýuldy surup aldy. Karmalaşyp kugunçylar jetip geldi. Bayağı mıltyk menen atkan neme mıltygynyň ozundan garmap durup Kanybekdi çabarda, Kanybek murun ozunup any at üstünden tizege çaap düşürdi. Kugunçylar menen Kanybekdiň arasyndagy çavuş 3 çakyrymda jerge çeyin sozuldu. Ulam kaçırıp gelgenin, ulam atынан ırgıta çaap düşürüp oturup 10 çakty adamdy sulatdy. Birok Agjal başyn çaýkap turup kaldy. Kanybek köpke çeyin hiç kimdi jakyn geltirbedi. Ulamdan ulam artdagy ugunçylar gelip göböýdi. Erk talaşgan iki şordu golga düşdi. Joň çetin bakandy Kanybekdiň boyuna çenep kesip, iki başyna 2den 4 kanjyga tagyp, bir başyndagy kanjygalar menen Kanybekdiň moýundan baýlap, ikinci jaky başyndagy kanjygalar menen iki butuna sıbızgı baýlaw salyp, iki golun arkasyna geltirip jarym baýlaw menen baýlap, üýdün törüne taştap, kalgasyn jap sırtyndan gulpy salışdy. "Hem eşike girip çykkanyň, jana goro gaýtyrganyň göz bola jürgüle. Bu delerman dagy boşanyp kaçyp jürbesin. Sıbızgı baýlaw menen jarym sıbızgı baýlaw menen jirim baýlawdan kim boşanat ele? Gokuy, mындан boşuna albaýt. Hey balдар, kaçırıp aýly degen adamnyň golu butuna jirim baýlaw menen sıbızgı baýlaw salgyla" dep karlar köp aýtjy emes bile. Oşonday bolsa dagy saktyk gerek. Saktyka gorduk jok degen emespi?
Antep jaylanışıp attardy suutuga baylap koyup biröge kaytartıp koyabız deşip eldin bardygy Ganybekti gamagan üýdüň janına tura kalıştı. Agjalaman, kul garmaldy deşip Aýdarbek datkaga kişi çaptırıştı. Somdogon temirdey suun duyup Ganybek jatat. 2-3 ret kıymıldığı hareket kılıp kolundağı çılbırdı üzünü baykaştırdı. Birok mümkünçülük joktoy sıyaktandı. Tek Japek'tin aytusundan ulam Aşırdın ölümün gözünü elestetüydü. Sorunbay Boduştun sözünden ulam Aýdarbek datkadan ıyba kılışıp Ganybekti uruşkan emes. Ah nikel ugatını da ala kaçasın dep gana eşen kamçı menen eki çapkan. Birok şordu Begaýymdyn awaly kıyın bolup kaldı. Anı alıp geler menen çaçın kırkıp tikeneke bölüp tayaktagandyktan eşik aldında 10 top jatat. Begaýym bol tayaktan aýygaby jebelöbi al tawuşmak. Birok bul tayaktan ayıksa da ayıkbasa da ölgön adam. Oşonduktan anın ölüp kalgana köp jakşı degen sözler har gaýsy üýden çıga başladı. Antkene jaştaýynda çaçın kırktırgan şermende degen awysyn ajyndardyň sözü ölgönçö betine tamga, göňülüne kö japmak. Taň atuga jakындap kaldı. Sopu çılapçının kaldıratıp eldi zorga oýgota başladı. Hoy zor malı bolup kaldyby? Ha bolbogandaçı. Kan emese zor işeli deşip kugunçlar aýlyna tarap aýly alystary har gaýsy üýge zor içüge gire başlaşdy. Eldin tarap bara jatkanyny görüp kuwat töýlörüň arasyna jaşyna kaldy. Japek bolsa uktagan kişi bolup iki jakty garap jatat. Getken el getdi. Getbegen har gaýsy üýge girdi. Kazan aýak kaldırap zorduk tamaktaryny içүү menen birge Ganybektin angemesine girişişdi. Japek kuwat erçitip alıp Ganybekti gamagan üýdüň artyndan gelip "Ganybek" dedi. Kaýsy jerde jatasyň?" "Tördömün." "Beri hepçi jakty gözдөй togolan alasyňby?" "Togolan albaýmyn go." "Togoýanşa da gaşy. Beýi." "Akyryn, iki jakty gara." "Akyýyň götöy" dep köýeleňdep iki jakty garay geregenin ayagyna tayaktaryny salyp götüre başlaşdy. Gerege gıçıraganda eko çoçup da getişdi. Akırı geregenin ayagyn götürüp Ganybekti surup alışdy. "Oy şada gaşy" dep kuwat Ganybekti kuçaktap alıp betinden öbüýlap jüberdi. "Emi tez jöne Ganyke, taň atuga jakynlap kaldy. Begaýym jönündäki okuýany erteň ok" dedi Japek. "Rahmat gurbular. Men toda bolam" dep Ganybek ekönün betinden eki öp çette baýlanyp turgan agjaldy tagy mindi. Erte turgan aýaldar tündüklerini tartıp Ganybektin ganday abalda jatkandygyny görüge sonurkap üzüktün ayagынан şykalaşdy da Ganybekti görü alışmady. Aýşa üýden çykyp Ganybekti garap jürgen aýaldardy görüp "Emne?" dedi. Aýaldar daroo jogap bere alışpay gözlerin jaljyldatyp duruşup "Körünbeyt go" deşdi. Aýşa da garap Ganybekti gözüne ilindire albady. Törde sıvızgı baýloo salgan bakan, jirim baýloo salgan çılbır jatat. "He awışga, Ganybegiň jokko" dep Aýşa zaňkyldady. Aýşanyň ünü menen eşen jügürüp gelip eşikdi açdy. Sıvızgı baýloo jatat. Eşen çılbırdy goluna alyp turup "Üzüp alyp boşanyp ketken turbaýby" dedi. "Özü gaýdan gaçsyn? Bu iş Japektin golundan geldi" dep aýyldaglardan bir tobu Japekti karalay başladı. "Biz zor içip çıkkanda Japek uktap jatypdyr. Oşol boydan orundan gozgulgan jok" deşip kuru gaýtargan aýaldar gübe ötdü. Anın üstüne eriňe köňe teň çala bolat dep geçinde Japek Begaýym menen uruşa ketken. Akyrı Aýşa üýden çykyp Japekti tildep koydurup koygan boluşu. Mına uşul işlerden bardygy Japekti aktap ketdi. Gündün nuru jayla Aýdarbek datka edýüde adam menen gelip eşendin üýüne düşüp kaldı. Agjalda minip Ganybektin dagı kaçkanyn ugup güýbegen jeri gül boldu. Hemne kılaryn bilbedi. Tek tişin gıçıratıp tanowlaryň gıpçıngdatyp turdu da "Koluňa düşken kuldy saktap garmay albagandan keyin aýlanganymagan süýünç aýtdyrasyňby? Je meni tabalap şıldyň kılganyňby?" dep eşendi töwden ary eki çap "Aýby üçin malyn talagala" dedi. "Aýlanaýyn datka,
Jirin baylo salgan çılbırdı üzüp giregenin ayağынан çıkıp ketiptir dep eşen burkura bıylap jiberdi. Kanybek Aýdarbek datka aýlynan çıkıp eşenden aýlyna gelgenin görüp güldü. Birok ömründe bugünküdöy şaşıp görgen emes. Tünde kaçıp çıkkandan tartıp taň atpady. Taň atsa gün çıkpay, gün çıksa Japekden goyu batırak jaýylbay alek boldu. Bir şordunun ardaktap bakkan жалгыз kızı. Mından murun mınday turmuştu görbögen. Bul görgen gorduguna, jegen tayagına çıdayby, je jokbu. Kayra yüz görüşüp jarkırap jaynap ömür sürebizbi, je ömürlükke koş aytışabızbı degen syýakdy suroolor menen başyn katırdı Kanybek. Arçanın arasındağı açıktan Japekti qarap turup Agjaldyň janına basıp geldi. Agjal Begaýym ekön alıp kaçıp kutula albagan günösüne geçirim suraganday, oğuzdugun gatırata çaynap Kanybek'e qarap okurandı. Çok Agjalym, sen de ayıp jok. Karataanday köp kuğunçunu karşı tersi sulatıp salıp kutula albagan men ayıpdymyn degensip, köpke çeyin Kanybek Agjaldyň moýnun kaşıp, gözüne qarap turdu. Jok, eköňi göterip kaçıp kutula albagan men ayıpdymyn degensip, Agjal dagy okuranıp, Kanybek'in eteginen tiştep tartıp koydu. Kanybek Agjaldyň er tokumuny alıp, arça arasındağı buýgatly açyka otga koyup, arçanın arası menen Japekti uturluğa jönedi. Japek jarym buta atımday kalganda, dostum, Begaýym kanday? Japek köpke çeyin bulugup, hiç söz aytalbay gözün jaşyldantyp, tömön qarap turdu da, kanday dep aytarlyk da emes. Tünde sen getkende eşik aldında jatkan. Erteň menen tursak jok, aýyldaglaryň bardygy jok dep izlep jürüşet. Argaýsy üýlerge girip garasam eş daregi bilinbeyt, dep Japek tömön qarady. Kanybek köpke çeyin çekesin garmap, kuuragan arşaga süýenip turdu da, sen oýun kanday? Begaýymdy öldürüp salışdy dep oýlaýsyňby je esaly bir jaka kaçdy dep oýlaýsyňby? dedi. Ay taň, kaça turganda da jok boluşy, sebebi anyda gaçyry jönde Kubat eköbüz oýlaganbys. Süýleşip gel dep Kubatdy jibersem, on top jogap berbey goýupdyr, dep Japek tereň ulutundu. Muňdularga boğur açıp baş çaykaganday, tümön türküm jigaçlar başlaryn jelge ırgaltgan bolat. Sandagan köp kanatlılar türkümde ötüp sayrap, aldaganday tereň maneli ısır aytgan syýaktanышat. Kanybek menen Japek dagy oýdun orçununa, kaýgynyň galygyna batyşyp köpkö çeyin unçuguşpay oturuşdy. Men oýumça sen get dostum, bul jerge mından köp turuga bolboýt. Kanybek alys kaçkan jok, uşul tolarynyň bir jerinde deşip izlep jatışat. Oşonduktan ulu çatçaka barıp bir ay, jarym ay iziňde sutup gel. Eneňden esen solugun bil, çoň ata çoň eneňdi gara. Aňyça Begaýymdyň ölüje tiriligi bir jaňsız bolat, dedi Japek. Oba, men da oşonu oýlanyp duram, dep Kanybek üşkürdi. Japek üçin Kanybektin içinden jel çykpay, uğur kaýgynyň jalyny çykkan syýaktandy. Kubat dagy geldi. Ötken getkendi, göz aldyda bolup jatkan okuýany özlörünçe aýtyşyp oturup gün batuga jakyn kaldy. O şadagaşy, sen eme oşonda gyy. Meniň koýumda bir şolbun koýşubay. Şoýup bökşöýüp beýem, dep Kubat bir goluny jetilep gelip, Japek'e kölüp bökselöý galyp, Kanybek'e böktörüşdi. Rahmat gurbular, sizlerden jakşylyňar gökrökden getpes. Arysy 15, berisi 10 gündörde gelip kalarmyn. Koşgula, dep koştoşa, Japek'tin komuzun beleki alıp, Kanybek gün batkanda jolga çykdy. Kayra kaçpa. Kanybek taň ata göksuny geçip öýüne çykdy. Jaýdyň kıska tününde jolsuz jerler menen mınday uzak jol jürüp attın kıyındığı menen jürgünçünün talıbagandygyna baýlanyşdy. Eldin bardygy alda nebak jaýlaga çykyp getişken. Adaldudan tügü jok gedeýler dagy ar kimden una surap gelip böksö jaýlalarga çykyp getişken. Agjal çalygyp Kanybek şarçady. Kanday bolsa da atyn toýuntup ot jagıp, et pişirip jeş Kanybek'e zaryl boldy. Kalyň tokoýda aralap barıp, buýgatly buruluş açyka düşüp, Agjaldy otga goýup, otluk çagyp, otundyň gosuna sındyryp ot jakdy.
Böktөрүн çögündögü böksölөгөн gozunun etинен alıp otqa saldı. Akkan su şarıldap, jakkan ot alıolanyp balbıldap ottogı et çıjıldadı. Sokkon jelge tokoydun başı teňselip, türdü tümen çöptөр seňseldi. Alda kimdi gutuktagандай, aldagандай sırdı bayan kılgандай, kanattılar türküm sonun güýge salıp sayraştı. Butunda çokoy, başında terim alakay, üstünde jamaçılı kızıl çapanı var, uzun boylu aksakal çal gelip, Kanybekten arkasına tura kaldı. Çaldın görünüşü tavışmak, boyuna bütkön gelbetine, müçösünün görüngen söyletine karaganda baş sıyaktanat. Üstündögü giyimine karaganda aldaganday kul sıyaktanat. Çaldın katarına kempir gelip tura kalganda, unçukpa degensip, çal kempirine erdin tiştep koydu. Kempirdin görünüşü dağı çaldan kalışbaydı. Birok biri 25'teki uğuldan beter, biri 18'deki gelinden beter zınkıya, kay-kayışıp turuşları tangalarlık. Kanybek sunun şarıldap, ottun çartıldap güýüşünen ulam, arkasında turgan kempir menen çaldı sezbedi. Ottogu etti oňdop koyup, belindeki gomuzunu alıp, gököy kesini çetti. Gököy kesini çertip olup, ottu işkeriştirip, etti oňdop koyup, kayra kaçpa degen günü çertti. Geydi kolun katı şiltep, komuzunun kapkagyn şakıldatıp, geydi ortonu menen takıldatıp, başın çulgup, gökürөгün götürө gerip andasanda ilgeri obdulganday, moýnun çulgup, ıkыс berip, oyku gaýky gubultup, türküm porum menen çertüdü. Kempir çaldın gözlörünün jaşı tıyılıp, göňüldörü götörülüp gözlörünün gıçıklarındağı jaşty sürtüşüp, birine biri karap jılmaya gayra tartpay joga girip bara jatkan erlerdi gözlörüne elestetişti. Kanybek komuzun çertip olup, oň jagına goýoýun degende, "Pale rahmat badam," dedi çal. Kanybek komuzun jerge koyup bara jatkan galyğı menen katıp kaldı. Artdan kuy gelip aňdyp turgan göp eldi gözüne elestetdi. Birok çal tarapka burulup karabay turup, "Siz kimsiz?" dedi. "Men uşul jerlikmin balam. Çertken güýlörüňe rahmat," dep çal oň tarabyna oturdu. "Murunky güňe ıyladyk. Giýinkisine gaýratdandyk sadagan," dep kempir Kanybekden sol tarabyna gelip oturdu. Ha degende çaldın önü çykdy ele, andan keyin kempirin önü çykdy. Dagy eço garap turat boldy eken, degen oý menen Kanybek akyryn artyna burulup garady. Birok kempir çaldan başga hiç kim gözüne görünbedi. Çal menen kempir unçukpady. Kempir da gaýryp söz aýtpady. Tek kempir çaldın görünüşüne garap turup, eşen türküm oýga getdi. "Bul gandaýça kempir çal? Bul tegerekde aýylja adam jok ele go. Demek bul eke kaýdan çyga kaldy? Je aldaganday gözgö görüne turgan birdemebi? Je jomoktoga aýtylgan je tumşukdarby? Je bolbosa japay adamdarby? Japay adam bolsa jylaňaç bolat ele go. Eger je tumşuk bolsa tumşugy jana tırmaktary jez bolat deçele go," dep Kanybek akyryn aldyrtan tigilerden golu başlaryn garady. Birok bu ekönün görünüşü jana golu başı kadimki adamdyky. Kanybek köpke çeýin garap turdu da, "Üýüňizler gaýda?" dedi. "Üýübüz uşul tokoýdun çetindegi çoň gıştoda. Erteň menen tyşga çyga kalsak uşul jerden buruldap tütün çykyp jatkanyn kim boldy eken dep kempirime köz basyp geldik balam. Çoçuwa," dedi çal. Merimdi görünüşün jaýdarlanta. "Uşul jerde turasızdarby?" "Owa." "Kandaýça? Eldin bardygy jaýlyga çykyp getse, sizlerden bul jerde oturuşuňuzlar kandaý?" Balam, al jagyn teriştirip emne gylasyň? Bizdin jaýda sen suraba, biz aýtpaýly," dep çal üçkürüp goýdu. Kanybek dagı köpke çeýin onçukpady. Ottogu etdi alıp, güýgün kırıp, aldın özü oğuz tiyip, kempir menen çalga eki çoğun kesim etdi. Jörgömdöp kesip berdile, "Rahmat badam, orozobuz," dep jeşpedi. "Kana balam, sen özüň jaýyňda aýtjy. Atyňa garasam aşkan baýdyn ulu syýaktanasyň, giyimiňe garasam baýdyn görör göz jylgıçysy syýaktanasyň, et kesip oturgan bıçağına garaganda goýçuga okşoýsuň, at çarçatyp tün gaçyňa garasak kaçyp gele jatgan adamga okşoýsuň badam," dedi çal. Kanybek çaldın kıra kılıgına kuvanganday garap turdu da, "Iras taap aýtdyňyz aksakal.
Başında koyçu elem azır жылкычымын. Oşol koyçu gezinde Japek degen dosumdan uşul gezdikti aldım ele. Özüm ulu çattykmın. Bir taydın güçün surap mınabıl alaydağı ejeme vardım ele. Ejem taydın güçün bergin dese jezden berbe koydu. Oşol jezdeme eregişip atıны urdap menip kaçıp kele jatam dep gülüp koydu. Basa Akjal degen gülük atı minip Aydarbek'te atkanın kulu kaçtı dedile karmalıptırбы dedi Gempir. Kanybek Gempirge jalt karap turdu da "Anı kaydan uktunuz?" dedi. Murda günü geçinde oşol kaçkan kuldu kup jürü özdeşip 30'da adam gelip ar kaysı sudaga ayılga çıkıp ketişti dedi çal. Ha jok karmal elek dep Kanybek çukul gana kayırıp жооп berdi. Akırın aldırtan Akjaldı karadele taldın daldasında ottop turganın gördü. He balam jakşı sözüň bar eken, birok janagı eje jezdengdi barja joktugyna işeni kıyın dedi çal maldaşyň oňdona oturup. İşeniňiz aksakal dep Kanybek gülüp koydu. Emese jezdeň aşkan akmak eken. Oşol jezdengdi bili albagan ejeň da akmak eken dep çal ulutunup koydu. Tur aytasyň awuşka dep Gempir dagı çaldın sözün jaktady. Kanybek kayırıp söz aytpady. Aytuga ыңгайлуу söz da tapпады. Oşonduktan bışkan etten kesip jep, kalpı çıkkan kişiçe tömön karap gana otura berdi. Eje jezdengdi akmak eken degen sözümdün çındığı bar balam. Aytkan kebiňe, çetken göňe, boyuňdagy jigitlikdiň gelbetine karaganda gögürim gölöy, tulgaluu akjaysaň çoğun gancıga şokkol degen jigit görünösüň balam. Gögürim gölöy degen jigit başına too tüste çymynday görüp, çymyn golunsa toodoy görüp gözdegen maksaty gıyabyna gelmeýinçe bardyk azap menen dozokka çydap, gölden eriminde gögörüp, gegen içke tüyüp, gölöýüp jüre beret. Tulgaluu akjaysaň degen jigit başına tulga, boyuna soot giygensip bürö tayaktasa götörüp, büröni tayaktasa öltürüp koyat. Anday jigit akın arönörgö jakyn bolat. Anday akın arönörgö jakyn jigitdi ayıldagy koyçu goloň aýrykça kızgırkın gelin gesekler jakşı göröt dedi çal. Kanybek çaldın danışmandygyna aldy menen taňdanyp otursa da akyrky sözüne kuwanganday gülüp jiberdi. Botam çal senin aytkanyň tuura çygyp kaldy görünet. Bu balam gülüp jiberdi dep Gempir güldü. Abışka Gempirine karap gülgöndö ekönü almak salmak karap Kanybek dagı güldü. Çoň gancıga şokkol degen jigit gözdegen maksatına jet üçin köp urunup berinet. Jel uçurgan gamgakta köpkö soktugat. Ebi gelgen jerde er öltürüden dagı gayra tartpayt. Oşonduktan şokkol delinet. Birok anday jigittiň gelечegi geňiri bolat. Jaşynda bersin mehnetde, karıganda bersin döwletdi degen makalday gelечekde gözdegönüne jetip göňülün basbay koýboýt. Akyrı boljoluu bolat. Oşonduktan çoň gancıga delinet. Mına jalgyz başyňda er jigittin 3 belgisi bar eken balam. Sende jigitke taýdyn güçün emes aýgyr ýürü jylky berse da gazdy kılat. Jetim menen jesirdim beçara menen momundun namazı üçin güreşip, kekengenden gekti aluu sende jigittin gana golundan gelet. Oşonduktan ejeň menen jezdengdi akmak eken dedim balam. Birok bayatan berki gılıňa karaganda eje jezden tursun eştemeň jok kul görünösüň balam dedi çal. He ras ele dep Gempir dagı şıpşыныp koydu. Kanybek uyalıp kızaryp ketdi. Kuldu kul dese ülgüsü gelet, bidi kul dese gülküsü gelet degen makalda esini alıp uyalgan jok. Çal özünün danışmandygy arkasında jaşırgan sırların bilip oturgandygyna jana joloydun osiyaty esine düşe kalgandyktan uyaldı. Gempir Kanybektin uyalgandygyn seze koyup, "Uyalbasa dagaň, men küň özü kul" dep gülüp koydu. Köpkö çeýin Kanybek unçupay turdu da, "Kandaýça sebep menen meni kul dediňiz ata?" Kim bilet balam. Etdi kıya kespeý tuura kesdiň. Çoň kesip az çaýnap jutduň. Et jep jatkanda eki jakta garagan joksuň. Bayatan berki maldaşyňdy 3 gotorduň. Gezdigiňdi ötüňe arçydyň. Men süýlep jatkanda tömön garap oturdum. Oşonduktan çügünde et kesip jebegen, maldaş urunup gömbegen, bıçagym maýly garçyp görbegen, jakşı sözde uga jaý barakatlyk bolboý,
Jaşynan kul bolup gursagy toýboy görüngöndün zardy tili menen şumuray jemesin göp ugup jer garamarak ösüp kalgan eken go dep gana aýta saldym. Balkim meniki tura emes çygar balam dep jylmaýyp goýdy. Jok ata, tura. Çoň ata, çoň enem kul eken dep Kanybek gülüp goýdy. Orozobuz dep otga bışkan etten jebe goýgondukdan kozdun içe kardan mayların jana töşün gempir çalga berip oğuz açarda bışırıp jeňizer dedi Kanybek. Gempir çal alkay jönöp kalıştı. Kanybek adırak arkasından erçi bastı da ata, ısımыңыз kim? Eldin bardygy jaýly goý getse bul jerde oturuşuňyzdy manysy kanday? Emne garalaşar bala çakaňyz jok bele? Balam. Men naty jönünde suraýym ne gylasyň? Men naty jönünde aýtsam özüm ýylaýym, özüme goşulyp gempirim da gylaýt. Eközge goşulyp balkim sen da gylarsyň dep çal dagy burulup jönöp kaldy. Oy çal, ymany syk tüsü jyly bal eken, şagyn sindirbaý aýdyp ber. Ýylasa ýylarbyz, ýylabaý jürdük bele. Katal dugargysty ukbaý jürdük bele. Je kando jaşda aş oruna jutbaý jürdük bele. Kel aýdyp ber. Üýge barganda emne gylatylek? Ermekteşip biraz oturaly, dedi gempir. Janagy arpanın arasındaky çöptü julsakpy dedim ele. Erteň jularbyz dep gempir golundaky etlerin jygaçga ildi. Kanybek agjaldy sugaryp kayra tuşap otga goýdu da gempir çaldyn ortasyna gelip oturdu. Balam, tigi gempir 88-inde, gempirde men 8 ýaş ulumyn. Göptü görböy gösem bolboýt, göp süýleböy çeçem bolboýt degen. Uşunçalyk göp jaşagan adam dalaydy görüp dalaydy ugup, dalaydyn içinden çykkanyn bilersiň. Kanymy ukkandan aýtaýymby je görgönden aýtaýymby dep çal Kanybek'e garady. Ukkandan uçurtmasy görek bolçyle görgönden aýtyňyz dep Kanybek jaýdarlandy. Öz başından ötkürgönden aýtaýymby je başынан ötkürgöndördükinen aýtaýymby? Ukulukdy bolsun deseňiz alyş goruş gylyp aýtyňyz. Tur aýtatsa dagaň dep gempir guwandy. İlgeri bardyň golunda bar eken dagy joktuň golunda jok eken. Oşondele gırgol kızıl eken da guyrugy uzun eken dep çal gülüp, koýkoklap moýnun götürüp turgan gırgoldyň gorozun Kanybek'e görsetdi. Hyras ele dep Kanybek golun götürüp goýganda goroz uça gaçdy. Oşondele börüler börtken, tülküler jortkan, guzgundar gurguldap, jorular tarpaňdygan zaman eken. Geçe men atga çap jürgen gezimde bizdin aýlysy köldün başı güngöý tarapta eýler asy jokerçilik bolgondukdan oktan gaçkan giyikti göçogana jürgeni wak. Al gezde bul gezdegide egin egip dykançylyk kılıp gaýda. Güçü jetip güjürmendik kılgandar topuga, kalpaka gana çene begin egişet. Oşonu daga özü wagynda orwal alışpay janga galtyryp, malga jegizip maldan kalganın tüdöňürek jerge salıp alıp, kırmanın ortasından mamı gağıp, buka ögüz uy torpokdun ozun taňyp alıp, opko baýlap bastıra turgan. Anda aşkan dykan gana kurjun gözü eginege turgan. Kolunda barlar kurjundap talkanın gamdap, semiz жылkı soýdurup eti maýda turatyp, any aýabay kurgatyp gül azyk gamdaýt. Gül azykka güçü gelbegender talkanın gamdap, talkany joktor görüngenge malay bolup, kızmat tappagany argaýdan tamak surap gün ötköret. Eger jo gelip kalsa, bayağı gamdagan tamagyn alıp, başka mülkün taştap beti algan jagına garap kaça turgan. Al gezde bul gezdegide çöp orup, otun susun gamdap kışka gamyn ugaýda. Baýlar жылkısyn tetigi tekes, kıyas, akterek, gökterek, gürkürö, günös, üç moyunga, üç gaýyňdy, jılgız, çıvır degen jerlerge barıp, kıştatyp gele turgan. Anda örttöň, muzarttyk jana tekestik kalmaktar menen kırgızlardyn arasy tınç bolgondukdan mal oturlatyp bargandarga tiýişpey turgan. Orta çarbalar maldaryn güngöýle ötüp, arık torguna kardy gürep çöpçülüp beret. Eger gatkadan kara jut bolup kalsa, bardyk maldan terisini sıyryp ala turgan. Jılky aýdadyk jyldızdan, tebetey giydik kunduzdan, tenteyip nege aýryldyk gölde jatkan kırgızdan, tebeteydin töbesini ükü menen çoktoduk, gündüz uçpay tünde uçkan ükülerge okşoduk,
Jılkı bak dep çıgardı jylas bolgon tekesti, je tüşübüzde görbödük akmangday sulu seketdi. Al aygır menen saykalda aşıp düştük muzartga. Ölbösök bir gün bararbız altınım, ыйлап gözün kızartpa dep, malay bolup jılkı bagıp жүрgön jılkıçılar ırdaşar ele, dep çal aytkanda. Hösoň kıldabay kal dese, dep kempiri ottu gösөгöndө Kanybek gülüp jüberdi. Jaş bala menen sırdaşıp otursam ırdabayymby, dep çal güldü da. Al gezde göldün eki ayagyn sarı bagışlar jerdep turgan. Sarı bagışty orman bugunu balbay beylep, elde goýça emerip koroga jatkyrıp ürkütken jılkıday kuup jürgen uçurlary. Bul eki eldin arası tınç emes, birin-biri çap alıp turgan gezleri. Al çataktın başı orman menen balbaydın orda atusundan çıgat. 3 bay sorun Taşbulak bir betege bir şubak dep orman oşol 3 bay sorun Taşbulakta jerdep turup, eki aksunun ortasına üy tiktirip, 30 taman orda salıp 20'dan 40 kişi alıp, kazanga küngdü otunga kuldu koyup, tuğbelerden soyup bir gün bir kuldu, eki kısırak beğeni bir kara tönü baygesine koyup orada atışat eken. Orman töregeldi ümmet alısın başkılıp 20 çertmek çalat. Balbay bolsa ırayım, şana, kozubek, çüdüy, kereç, nogoy, ömürdü baştap 20 kişi alat. Meldeş 3 günge sozulat. Birok balbay tarap utturup jüberip jalgız çokonga tayanat. He batı, biştin çetmekçi kelbege kalıppy, uyukşat kılsaňyş, oşo çetmekçini aldyşak kanday boloy eken dep, balbay ormandan ruhsat surayt. He meýliň çuldurum, armanyň galbasyn. Birok al adamın gelgençe aş tamak senin moýnуңda çuldurum deyt orman. Balbay koşat menen çüdüydü çaptırıp, jetөгüzden çıymıl degen çertmekçini aldırıp gelet. He kanım, jalgız çokon kalgan eken, makul deseniz çükönü büt saldırыңыз. Jalgız çokon menen alıp ketsem öröy bizdiki bolsun, al albay kalsam sizdiki bolsun, jandırmagy jok bolsun deyt çıymıl. Jalgız çokon menen 40'tın uçu çükönü gaydan alsın degen oy menen orman makul bolat. Çıymıl bir atıp orda bulup çükö çıgarıp, ikincisinde torup işke düşet. Çertip jatkanda oň barmagy jarlyp ketet. Hanım barmagym jarlyp ketdi. Orda kan bolup oyun jydy bola turgan boldu. Makul deseňiz at kotorup meneýin dep çıymıl uluksat surayt. Hönörüň bolsa görset dep orman uluksat beret. Çıymıl oň golu menen jerdegi tompoýdu alıp, çöntögüne salıp sol golu menen sol çöntögünden sol tompoy alıp, çükönü kanı menen büt çertip kedet. Birok arık belek menen başынан ötme katar söök bolsa da, iç örüktünün kışdosuna, gökö gulusundan jazdosuna, karkıranın jaylosuna, kızıl kıyanın karagayına kızıgıp, boğulardı bagındırdın amalın tappay jürgen orman, şıltoğu şıyko kılıp utturgan öröyün berbi çatakuşundan baştalat. Mınoşondogu bolgon bir kız menen güyönün başынан ötkürgen okuyaсын somolop aytıp bereyim balam, dep çal tereň ulutunup koydu da, güyö 25'te, kız 18'de. Kızdın atı Urum, güyönün atı Turum eken. Urum menen Turumdun atalary öz okatı özlerine jetişken çarbadar adamdın baldары bolat. Urum menen Turum törölelektele belguda bolup jürüşken eken. Giyin Urum menen Turum çoňoýganda tündük götörüp toy jasayt. Bir örgönü götörüp jelikken ulandar, jeldengen kız gelinler çoğulup oyun salat. Oyunda oturgandar et jep bolgondan keyin kamçını tayanıp koldan ötmöy, koyon tebiş, kalma kalış, şakek tiklemey dağı tolup atkan oyundarlı oynoy, ayağı kalmakça bilge toktoştu. Dorgu menen targındı çakırgıla, kalmakça bilip bersin deşip, oyunda oturgandardın bardığı çuuldaştı. Dorgu çarşı boylu usuluça gelgen kara toru jigit. Jaşı 20'dan aşıp kalgan. Targın bolsa 20'ga çıgelek, kızıl çıray akkuba, içke boylu kageles, gözü karagatday, çaçı gunduzday sulu gelin. Eki öten kalmak. 6 yıldan beri eki öten kol küň bolup, Çomabaydın üýünde jüre turgan. Başlarında malakay butlarında çokoy betleri turulup, goldoru kesilip ketken. Birok 6 yıldan beri Kırgız içinde jürüşse da, özlerinin kaybir adatların koyuşkan emes. Dorgu salamda daim kalmakça ayta turgan. Eki öten gülüňdöp tıştan girip gele, abribanti deşti. Dorgudan jobunu üýrenip algandar,
Meňdibanti dep goýuşdy. Komuzçu kalmakça günü çerti başlaganda ekö teň tokton albay biylep başlady. Hoy çirkin targın biyleytile go. Karaçy kempir. Oşolor adyr bolup jatkansyp göz aldyma elestegeniň garaç dep çal tunjuray kaldy. Kempir bolsa emne üçündir gözünün yaşyn gılgırtyp tereň oýdy. Kanybek ulutunup goýdy. Oşentip targın menen dorgu biylep jatkanda jo geldi degen çuu çykdy. Hal kim kimge garap kim kimge gaýrylat. Ata balaga, bala ataga garabay el gymgyt boldu. Oyundagy ulandar, gelin kızlar eşikti gepdep eki bosogony sındırıştı. İrege tarapta oturgandardan jol tibey, tör jakta oturgandar çıga albay şykalyp kaldı. Hangıça bolboy üýdü tegerektep jo üýdü sındırıp jüberdi. Çıga albay kalgan 7-8 kız gelin 5-6 ulandar golga düştü. Golga düşkön ulandарды urup, gelinderdi geketip kızlardı gıykırtıp, kollarını arkalarına baylaştı da koyça imeri aydaştı. Urum menen turumdun ata enelerin oşol jerde jaylaştı. Baylangan muzu mööröp itler ulup, enkeygengen birçaldar beşiktegi balдар ыйлап, ayıl arası çuğa toldu. Kıyımsıngan azamattar, çıyraksıngan gelin kızlar joga karşı turan dep, tüpöktün ayza türtküsüne getip, kıyılgan güldöy soğuludu. Ova, dal oşondoy boldu. Kan seldey aktı. Kıyılalara can bir albay kırkırap jatty. Mal talanıp ayıl büyüt çabıldı. Jortulçulardan göksögen oljosu tabıldı. Golga tegen maldardı, tutkun bolgan jandardı attın ömgögüne salıp aydap. Jortulçular gayra kaytıştı. Gindik kan tögülüp kir juulgan jer kaldı. Karan düşkön ayıl, jetim jesir karamança el kaldı. Golga düşkön tutkundar birin beyli kıldı. Birok gözlörünün jaşı sel. Kurbu kurdaşlarının aldında jarkırap jaynap baş koşobuzgo deşken urum menen turumda golga düşkön gırgıyday tutkundarın arasında gele jatty. Al кезде Kokon xandygy jürüp jatkan kez. Kudayar kan boldu. Pişbekке Rahmatullah geldi. Rahmatullah'nın jökörü nayza sayıp mıltık atar nökörü var. Bardık olpoңdu çığımdı Kudayar Kanга төлөйбүz деген kabardın jayılgandygına köp bolgon. Birok Kudayar Kandın kandygyn je Rahmatullah'nın jardygyn görböy turganbız. Olpoň degen olpoňun jılmalında bir alıp turdu. Koy oğuzundan çuvalbagan momundardın moyuna oğul çöйtüp olpoňdu salıp turdu. Ady wagtda şariat aytkan boldu, takvalap namaz okugan sopular jok ele. Geçe gana Kokon xandygy jüre başlagandan tartıp soda kılıp gelişken Özbek, Tajik jana oğugandardan namaz okuny öýrene başlaştı. Andemne, ele eşteme bilbey turgan, kийинчерээк gana ala çapan giyip agurgandy kojo dep, başına selde çalıngandy molda dep ayta başlaştı. Alık salık berip arız armandy Kudayar Kanga dattaýsyňar dep el arasında aytyla turgan. Birok iş aytılganday bolup çykpady. Ormon han menen Balbaydın ortasındağı çatak güç aldı. Momundardı bozdotup tüyüşüke saldı. Bul jönündө Kudayar Kandan kımınday jardyk bolbodu. El başlagan erlerden kol başlagan batırlardın, kokon tıyın jinagan baylardın eşiginde gögöngö baylagan gozuday, börügö baylagan ulaqtay bolup kul güңдөр köböydü. Kuldar guğrap, güңдөр sızlap, it menen birge iregeden juundu içip, güröndüdö jatıp gün görüp turgan. Gegünü eşteme jok, tişlerinin girin sorup, tamaktan taş çalak kalışat. Urum menen turum soğuğa bolup, kan Jantaydın koluna düşkön. Jantaydın otununu alıp, otun jagıp, malın bagıp, jumuşun kılgan 30 çaktı kul gün bar. Urum turumdar menen kolga düşkön, Aytolkundun Altınay, Çomabay'dan Akku degen eki kız bar ele. Çomabay 60 atka ürtük japtırıp, araga elçi salıp kızı Akkunu alıp ketdi. Ürtüktep tartarı jok. Jana küçük gelbegenlerden baldары kul küň bolup kala berdi. Altınaydın sululuğuna kızıgıp, Jantay menen Ümöt alı jakyn tuğanı Nadır degen çalga alıp bergen. Oy çirkin ay, ne degen kız, ne degen sulu ere. Anday sulu çıkpas. Altınay degençilik bar ele da. Janı tuğan ay ele. Moynu koyup boyu jaş balatı. Ak jüdün nur çalıp, betinin otu almaday olup nurdanıp, kara gözleri oynoktogon, kırdaş murun kalem kaçtı, gülüm sürögön keng mangday ele. Al turum menen urumdu çakırıp tamak beri oturup,
turum menen urum kul boldu. Altınay çalga tiyip gün boldu dep, Altınay gözdün jaşın gılgırtıp kalar ele. Gündörden gün öttü, Balbay ormanyň goluna düştü. Ekinci maga karşı çabul jasagys kılıp jüregin öltürem dep, orman Balbaydyň kulagyn kesip, jylmalına çeyin orgo salıp anan koyo berdi. Birok Balbaydyň jüregi ölmek tursun öçögüşüp, karşılığı güçödü. Kийинки жылы orman çabılga barıp golga düştü. Golga düşkön jerinde ormandy Balbay öltürüp koydu. Ormandan kunun alam dep barıp Töregeldi golga düştü. Balbay Töregeldinin butunu 3 sındırıp, göçkönde gök bukaga jaydak mingizip, janında koydun arasına jatkırıp jürüp, 1 жылдан keyin koyo beret. Töregeldi gelgenden keyin kol kurap barıp, Balbaydın elinin bir jetin çaap öltürgönün öltürbegenin kul kılıp alıp ketişti. Oşonda Altınaydın agası Mambettin başın kesip, Nadir çal baylanyp gelip, "Ho Altınay, beri çık. Mına bul başta tanıysın-by? Menin uşul erdigime emne beresiň?" dep agasynyň başyny Altınaydın aldyna taştaýdy. Altınay agasynyň başyny garap turup, "Hi, tanıdym. 12 ayrı buguwy desem çagırmak eken. Han emnesine maktandyň? Todoy bolgan ormanyňyň kununa Töregeldiň barıp, gök bukany alıp geldile, sen emi barıp bir çagırmaktan başın kesip geldiňbi? Mında erliginde kanjantaýyň menen ümet alyň aýt. Ebi gelse erliginde bilse, balkim süýünçüsüne enelerim berer." dep Altınay agasyna ıylabay kaşgaýyp tura kaldy. "He, bul şermende bizdiň betibizge göz japdy" dep ümet aly menen Jantay Altınaýdy kıynap öltürüşdü. Dedi da çal, kimgedir boru açıganday gözün jaşyldantyp, uurtlaryn bılkıldatyp toktoy kaldı. "Hoy yüzü karalar, kana talaşıp tartışkan emne?" dep Kanybek gözlerin jaynata garap, çalga garay komdondu. "He balam, ordodan çatak çıgarışıp kanga toybogon döbettöy kavışıp birin-biri çaap, beçara garıptı jetim menen jesirdi zarlatıp, momundun başın kesip öz bilgenderin kılıp jürgen köpkön itlerdi emne talaştı dese bolat" dep çal sakal murutun sılap koydu. Kempir gözünden burçaktığa bakkan jaşın sürtö ak jalga karady. "He balamy alar emne kılbady. Orman menen Balbaydyň kılganyny aýtpaýly, kızlarynyň kılganyny aýtaýyn. Ümet aly menen Jantaýdyň 13-14 törge çygyp kalyşgan kızlar bar. Eko gurçak oýnap oturup, meniň gurçagym ol, seniň gurçagyň kız. Ököbüz guda bolaly. Sen gurçak kızыңdy meniň gurçak uluma ber" dep Ümet alynyň kızı aýtat. Buga Jantaýdyň kızı makul bolat. Gurçak kızdyň kalyňyna Ümet alynyň kızı 6 atan tö beret. Jantaýdyň kızı gurçak kızına jaňy örgö jasap, göçkönde tösün gomdap, örüde üýün oňdap, kız güýemden üstüne çaň juguzbay bagyp kagyp jürsün dep Jantaýdyň kızı gurçak kızına urum menen turumdu başlap 6 kul jumşap berdi. "Çirkin kul, çirkin gün, nege mınça kor bolduk? Adam emes gurçakka kul bolduk" dep kul güňdör ыйлап, Jantaýdyň eşiginen Ümet alynyň eşigine bardy. Gündörüň bir gününde Jantay agalary Taştanbektin aşyn bermekçi boldu. Taştanbektin aşyna goşumça delinip, tütün emes tündükö bir taýdan el berese boldu. Maldular malынан berdi, maly joktor güçün satıp jaldanyp berdi. Aşka gelgen konok mildeti bütün eldi moyuna düştü. Taştanbektin aşına at başı, narın, alay, Anjıyan, Ysıkköl aylanası jana Kazaktardan dağı köp el geldi. Çüydün başı jel argıga bayge sayıp atты buranadan koyu öre turgan boluştu. "Kıskart öyle beri jagyn aýtsaň boly. Bul bala at çabışty görböy jürdi deýsiňbi?" dedi kempiri. "He, makul, makul baýbiçe" dedi da çal tuğun jurap tereň oýga ketdi. "He, narındıktar, baş baýgeni elediňer, arpa menen aksaýdy aralaş jaýlaganga garaganda tuğan elek. Kız alıp kız berişkenge garaganda ötme katar sögelek. Jo bolsoň jolaşyp al, sorunçu bolsoň dolaşyp al" degen. Bizdin alaylyk agaýyndardyň sorunun durustap bergile dep bir çal bastırıp geldi. Bul çal alaydın elin ar beri aydagan, Adymbek datka menen özöňgü joldaş bolup jürgen Eşi degen kişele. "Kokoy, bul uyatdy adamga 2 jylky bir kul bir gün bergile" dep
Atı çıkkan adam sorun üleştirip jatkanına kuwançyn bildirgende jylmayıp koydu. Kuldardın bardygy gemibizde alar eken degensip birin-biri garaşdy dagy kawaktарын salıp tömen garaşdy. Boldy. Mına bul ekön alaýyn. Eköteň işlerman emeler görünet dep urum menen turumdu eşi çal alaýa galyp ketdi. Oşol günden uşul günge çeyin eşi çalga jana anın baldaryna kul gün bolup, kaýgy çeri içke tolgon, tartkan azap gordugu askaly möngüde bolgon urum menen turum biz balam dep aldaganday tereň sırdu muayış menen üçkürö çal Kanybek'e garady. Kanybek köpke çeyin başyny çaýkap, gabagyn çıtıp, tişine basyp kıçıratyp turdu da "Ay şum zaman ay" dedi. Haldaganday kaýgyly guwat paýda bolgonsup, çaldın sakal murutu tikelenip, erinderi gıwırap, alkymdary bılkıldap, koldoru galtyrap, dem alyşy budugup gözüne jaş paýda boldy. Ne wagtdan beri ýylap oturgan kempir üçkürö başyn göterip, "Özüňçe okat kıl" dep kojoýundarybyzdan azatlyk bergenine bıýyl 3 ýyl boldy. 3 ýyldan beri jaýlyga çyga albaýbys. Bir azyrak arpaýda balyp, oşony menen jan saktap kele jatgan bolabys balam dep jaşyn sürtdi. "Balaňyzlar jok bile" dep Kanybek aýanyşdy ünen çygardy. "Çalgyz erkek balabys bar ele, 9 jaşga tolganda eşi çaldyn aşy berilip baş baýgaga saýlyp, ulu çatdyk Şamyrbek datkanyny aty çygyp, oşol alyp ketken" dedi çal. Kanybekden jüregi tuýlap gözü ağlayıp, öňü gumsara düşdi. "Sagaýym ne boldy sadagaň" dedi kempir. Kanybek eköne dagy almak salmak garap turup, "Balaňyzlaryň aty kim ele?" "Sansyz ele. Bir 10 ýyldan beri hiç kabary jok bolup ketdi. Balkim kaza tapsa gerek" dep çal aldynky erdin gesetişdep ulutuna jaşty gözün tunjuratdy. Kanybekden bütkön boyu dürüldüp, eki kulagy çuuldap, gözleri tumandap, askaly tolor birine biri kagyşyp, jer titrep jatkanday bola düşdü da erdin bekem tişdep tömen garady. "Bala bor etmenen teňdegen emespe sadagaň. Biriniň golunda kul bolup jürse tagy sansyzym aman jürer beken dep tilek kılam. Balaň sansızga gezikdim, geliniňden aty Ajar eken. Ajardyň Kanybek atdy 5 ýaşar erkek balasy bar eken dep mından 15 ýyl murun uşul jerden biri barıp aýtyp keldile. Emi hiç darekteri jok. Öz balam sansyzyň betinden öp albasam dagy oşol jalgyzymdyň tuyagy jalgyz Kanybegimdi görör bekemin deyim" dep kempir dagy ыйлап jüberdi. Kanybek hiç söz aýta albady. Alkymy buulup, göz gıçıktary jaşka juulup, ýerdin gesetişdep turganyn dagy sezbedi. Kançalyk gaýrat kılsa dagy güýüttün jaşy tomolondy. Kanybek çoň atasy menen çoň enesini tanyp ýylady. Tanyganyna gana ýylagan jok. Düşke girgen arbakday arbaýyp, büçüründen ajyrgan ku barçaday tarbaýyp, jaşy jetse da ölböy, je jakşylyk betin görböy, baldardan ajyrap, güýden getip, küçten taýyp, elden bölünüp, en jerde jalgyz galyp, uldun uulu bolgon özüň gütüp oturgandygyna ýylady. Buga gana ýylabady. Okum tukumundan beri kul bolup, jakşylyk betin bir görüp, kabak kerip gül albaý gele jatgandygyna ýylady. "He balam, sen emnege ýyladyň? Gülgöndün bilgeni var, ýylagandyň göküregine tüýgeni var balam. Balkim sansyzdan jaýyn bilersiň. Süýnüp maňdaý jarlyp gorkup jürek aýrylat bele. Eger sansyz ölgen bolsa açygyny aýt balam" dep çal sumsaýyp Kanybek'e tigildi. Kempir jalt garap, haldaganday ukmuşdy gabardy guzar eken degensip, salalagan jaşty gözün alaýtyp Kanybek'e garap kaldy. Birok Kanybek kempir çaldyn surosuna daroo jop gaýtar albady. Suroga jop gaýtarudan murun sırdy aýtu gerekpi je jokpu degen oyun aça albaý köpkö tünerip turdu da "Jok, başymdy batyryp, bagalçagyndy sygyz elekde sırdy aýtganym jarabas. Ulu çatka barıp enemden ölü jetirüsün bilip, anan gaýra gelip sırymdy aýtyp, begaýymdy ajratyp alyp, bul eki şordonu bagaýyn. Sansyzdan ölgönün azyr aýtaýyn. Je özümde dile azyr ele aýtsamba. Jok bolboýt. Meni bilse çyrylda uýlaşyp getirbey çatak kılışat.
Balkim meni bular alasıp жүрgende kolga düşüp kalışım da mümkün. Eger emi kolga düşsem gayra boşanıp aman жүрüp bolboyt dep oylady. Köpkö çeyin sansız ölgönün kandaç aytıp uğuzunun amalын tappay, akırı komozunu alıp gö arkılı uğuzmak boldu. Kanibek komozun gülöp çetkende çal menen kempir Karagul botom degen günü esterine salıştı. Birok Kanibek Karagul botom degizip çetken jok. Jay bolgon жалгыз botom degizip çetdi. Komozunu ulamdan ulam muңdandı. Sırdığı tüyün tavışmak tügü bargan sayın şumdandı. Kanibektin gözünün gıçıklarına çolok jaş dolup, gözü tunjurap, golunun mançalары muңdu komuz betin tırmap, alda kimden ayanıştı жалгызын uğuzup, çerdüğü jüröktörün jaralı kılganday bolat. Komuz gözünen ulam aldaganda joruktu düşüngönsüp, sыңар tezelep kolun salalap, sınıp kuragan tadın жалгыз butagın tiktep, kempir gözünün jaşын agızıp tunjurap katıp kalgan. Çal bolsa gözünün jaşын jan gana agızıp tükötkönsüp, kirpiklerin sulandırıp kabagın tüyüp, öňün surdantıp, sol jakky muruttun tili menen tartıp, erdi menen kısıp içinen eşkir buylaganday, anda-sanda alkımın bölük ettirip, öksögön sıyaktanat. Avyşka, bu sırrı tereň çunak balanın çertip oturgan göýsüne düşündüňbü? Dep, kempir oğuzdan kaygının ottuu jalynyn çıgarganday eçkirip jüberdi. Alda kimden gütkön tilegi boşga çıkıp, gözlerin jaş kaptap, göküröktörün kaygı basıp, jüröktörünün başlarına tuz koyulgansıp oturgandygına geligişkendey, jürüp turgan jel tınıp, ırgalgan tokoylor mostoygondoy bolup, asman ala buluttap, bozorup zakım jürüp bardyk görünüş surt tartkanday boldu. Iylabaňyzlar. Ыйлап кайгырганча, жалгызың ардын туягы Kanibektin ömrünü tilegile dep, Kanibek komozun toktata ulutunup koydu. Az bala gayda boldu eken, dep, çal tömön qarap oturgan galbınça, sabırsızlık menen boşogon muңdu ünün çıgardı. Anındağı görbegöni kalbadı. Mından 10 yıl burun sansız ölgönden 3 günden keyin enesi ekö uşul gök suğa qarap kaçkan. Hem ne üçün? Kulduktan kutulabız jana çoň ata çoň enebizge barabız dep. He, adan emne oldu? He, emne olsun ata. Kayra kolga düşüşkön. Şamırbektin enesi Tülkübek Kanibekti kul kılıp, Kaşgardağı Zunnahun degen bayga bergen. Zunnahun Aydarbek datkaga kul kılıp bergen. Janağı ağjaldy minip kaçkandağı oşol Kanibek, dedi Kanibek. He, oğuzuňa may aylanaýyn. Çyn aytasyň bu sadagaň dep, kempir Kanibek'e qarap umtuldu. Çyn eneke. Kanibek bu yıl 20'da. Eköýüz teňbiz. 9'dagy kezderimizde ata-enelerimiz eköýüzdi dost kılgan. Men baya güne ejemdikine barganda dagy Kanibek'e jolukkanmyn. Kanday bolsa dagy kaçamyn dedile, ahyrı kaçtı, dep, kempir çalga qarap Kanibek jylmaýgansydy. Oğuzuňa aylanaýyn dep, kempir Kanibektin eki betinden eki öpdü. He, goý kempir, ıylaba, süýün. Men ölgön sansızım tirilip öçkön otum janganday bolup turam. Aydarbek datkanın atı minip kaçkan Kanibek eken için bolsa, al, jaman ol çıkpaptır. Kanibegim Kanibek görünet. Al oğlum gonot, atılıp jürgen ok görünet, dep, çal biler bilbes kuwanganday jylmaýyp koydu. Gün geç 5'im boldu. Kanibek attan uga gamındı. Dosum Kanibektin çoň ata çoň enesi ekensiňer dep, kozunun bir sanından başka etinin barın kempir menen çalga berdi da agjaldy minip turup, koşuňuzlar çoň ata, çoň ede. Saat sabır jok bolup, joboloňdu joltadan aman bolsak, arysy 15 günde Kanibekde erçitip gelem, dep, çal menen kempirdi ayap, alardy kıyıp taştap gete albay turganday jylmaýdy. Kempir üýüne jügürüp barıp alıp gelgen arpanın undan jasagan 2 nandy Kanibek'e berip, kolubuzda bolsa tüzügele belek bersek bolat ele, birok jok. Muna ulnanyň birin ajarga ber, birin Kanibek'e köň bölüpçe tegereneýin, dedi. Jaraýt eneke, munusun ajar aýaşeneme bereýin, munusun Kanibek üçün jana özüm üçün ostiýeýin dep, nandym çetinen bir tiştep çaýnady. Balam emi jönögön turasyň janagy adegendegi kayra kaçpa degen göňdü bir çertip koýgan an jönö balam. Jaraýt ata, dep, Kanibek belindegi komozunu alıp kayra kaçpanı dağı çertti.
Çal menen kempir Kanybekden çertkenne kuwangansyp turuşdy da "Rahmat balam. Ilayım ömürüň uzun bolsun. Çertken güýüň syýakdy özüň dagy azamat görünesin. Bet algan tilegiňden gaýra tartpa. Betteşken duşman çyksa gaýra gaçpa" deşip batalaryn berişdi. 2 çakyrymday alystykdagy kırda topdolup turgan bir top adamdарды görüp "Tegi toptoşgan adamlar emne kılıp jürt boldy eken?" dedi Kanybek. "Meniň artymdan kuwup жүрген gogunçylarby" dep şektene jan-jakdagy görüngen jerlerde aylandyra garady. Çal sol golun maňdaýyna galkalap garap turdy da "Jer çenep жүрgen töreler görünät" dedi. "Toğunun emnesini çeneyt" dedi Kanybek. "He balam, görgönden görelegimiz köp. Alay eli Orus padişasyna bagynganına bıýyl tura 30 ýyl boldy. Oşondan beri alaydın tüdün arkam menen aldırın ayrışyrak sarja menen ölçöp bütürüp emi askalı tosuna alacı gaçyn götürüp geldi. Malga tuyak pul, tütüngö golomta pul aldı" dep çal aytkanda say taraptan suw geçken attın dawyş çykdy. "Meni tanygan biri bolbosun" dep oýlady da Kanybek taldın dalda jagına emerle berdi. Çal kempir taldın arasından şykalap jol tarapty garap kalışdy. Beti başı kızıl ala bolup, 2 kolu arkasyna baýlangan arık çıray Orus jigitdi 2 strajnik aýdap bara jatat. Jigit tilin tartpay süýlep baratat. Aýdap bara jatkan eki dagy açulanyp at üstünden tep, gede çaw attyn ömgögüne salyp bara jatat. Kempir çalalardyň emne dep aýtganyna düşünbese dagy okuýanyň gandaydygyna düşünüşdi. Kanybek gaýra geldi da "Kim eken?" dedi. Kim bolat ele balam? Aldagy Orusdan çykkan bir şordy bola turgan. Ögünden beri jerçenegen törelerden atlaryny gaýtargan malaý syýaktan dele ötken juma günü 5 atan uruga aldyryp jüberipdir de ukdum ele. Oşol şordunyň murutun çiçaytgan bir ökö aýdap bara jatat" dep çal üçkürüp goýdy da "Emi balam jönögün. Jezdegniň atyny urdan binip gele jatgan görünesin. Bul çoň jolga düşseň agjaldy akmalap jürgenlerdiň goluna çalynyp galarsyň. Muna mundan ary Kırkuda jalgyz ayak jol bar. Kulun embes, kuldan bez, ata kozu kakmaňday, anda kul çıngıldak, 9 bulak toralara, jılgındy egizek degen jerler bar. Oşol egizekde munda eňkeyip düşe galganyňda Nuranyň susun geçesin balam" dedi çal. "Koş baraketiňde alayım balam. Kanybekdi bizge bir görsöt" dep kempir Kanybekde at üstünden eňkeytip 2 betden eki öpdü. Çal dagy Kanybek jönündegi amanatyny aýtyp Kanybekden golundan öpdü. "Meni öpseňerle Kanybekdi öpgeniňer oşol" dep Kanybek güle çaldyň görsötken joluna düşdü. Kempir çal jardanyp garap kalışdy. "Kempir garaçy, karager at jylkyny asyl eken da tege jigit adamdy asyl eken. 2 asyldan bara jatışganyň gara" dedi çal gülüňdep. "Çal sen jakşy baýkaç, uşul bala suw bala emes" dep gözün tunjuratuy menen kempir Kanybekdi tiktödi. "Hem ne üçin?" "He bolar bolbas şek alyp kaldym." "Ha men dele şek aldym, bardyk sıryn çeşilip bizge aýtgan jok." "Anyň ras, birok atynan şek aldym." "Kandaýça?" "Aýdarbekden agjaly kanday at ele bilesiňbi?" "Bilem. Dal uşul atda karager birok kaňtagarlyk jalynda bir top akly bar" degende "He kuragan çal" dep kempir gözün alayta açuýuny çygaryp çaldy jakadan aldy. "He ne boldy" dep çal çoçup ketdi. "Kanybegim uşul turbaýby" dep kempir ünün dagy gatu çygardy. "Kantyp? Jakşy ele gyraky çal eleň, seni Hudaý urgan turbaýby? Atynyň kaňtagarlyk jalynda bir top akly bar eken. Erin oňdap tokmuş bolup jatyp terdikden aldyna agjalyn jaşyryp goýdy." "He jalgyzdyn jalgyz çyragy, artynda galgan tuyagy uşul eken da" dep çal Kanybekden artyndan jügürdi. Birok 2 gasyl tokoýdan tokoýga jaşynyp, 2 şordunun armanyny oga beter aşyryp, mant bergen türküçü alda kimden izin jaşyrganday kempir çaldyn gözünden kayın boldu. Tar zaman. Eşeklerdi uşul jerden çaldyryp alaly. Özüňizde tamak içeli deşip 3 eşek aydagan 3 kişi bulaktın başına bura tartıştı.
Jel jok, gün ulamdan ulam ısık nurun çaça başladı. Çekelerindeki terlerin etekleri menen ağırçıp, жүргүнчүлөр эшектердин жүгүн түшүрүүгө камынышты. Булак кичини жана таза эмес. Ары бери өткөн жүргүнчүлөр көп токтолгондуктан айланасынын баары чалчык. Мындан башка булактын бойлорунда уна чалдырарлык берекелүү жер жок. Тетиги асканын тескейиндеги бирин серин бетеги уна откору жолоочулар үчүн эмес, жергиликтер үчүн дагы көп машакат. Ой, тетиги асканын арасынан бир жылаңач бала кылак эте түшүп жок болуп калды, деп жүргүнчүлөрдүн бири эшегинин арканын чечкен бойдон сейилдей түштү. Кайсы жерден? Тетиги арчанын жанынан. Кана эчтеме жок. Өлүп кетейин. Өлбөй эле кой. Куураган какымдын башын көрүп, чөптүн арасында ак жоолукчан катын отурат деп апырткан сенин атаң эмес беле? Сен дагы атаңдын сокур калптарынан үйрөнгөн чыгарсың, деп экинчи жолоочу каткырып күлдү. Какымдын башын көрүп катын отурат деп апырса, куурган коконун башын көргөндө элге бүлүк салмак экен го, деп үчүнчү жолоочу да каткырды. Жолоочулар белдерин чечип, беттерин жууп, белиндеги нандарын сууга чылап жей башташты. Биринчи жолоочу асканын арасынан кулаган майда таштарды көрсөтүп, көрдүңөрбү? Бир шумдук бар го, деп чын эле элеңдеп корко баштады. Рас эле, чанагы сенин бакмабадан кулатып жатса керек, деп беркекö каткырышып, аскаларга көрк берип күлкүлүү жаңырыктан тил сүйлөткөндөй болушту. Жок, сен экөөң тамаша кылбагыла. Тамаша өзөрдү менен. Мына бул тоолордо эмне жок деп айтууга болот. Көз менен көргөн эмес, кулак менен уккан укмуштун баардыгы ушул катуу бакыт, какшал тоолордон чыгат. Бул тоолордон жапайы киши, ажыдар, желмогуз, дагы тиришимдуктун баары чыгат. Тамаша кылып күлүүгө болбойт, деп биринчи жолоочу жакасын кармап, ичинен келме келтире оозун кыбыратып, тамагын бүлкүлдөттү да, илгерки желмогуздун үнүн уктум эле, жакында жапайы кишини көрдүм деп көбөк мергенчи деле айтпады беле, деди. Рас. Желмогуздун үнүн уктум, жапайы киши көрдүм, текени соруп жаткан жыланды көрдүм деген мергенчилердин арасында көп. А сен каратып туруп калбайт жатпайсыңбы? Деп беркекö тигиниси менен чындап айтышууга киришти. Баса жолойдун кызыгын уктуңар беле, деди биринчиси. Кандай кызык? Мындан 2 жума мурун тоодо жүрсө бир коктудан эле чыңырган үн чыгат. Аны менен бирге чырылдаган жаш баланын үнү чыгат. Кырга жүгүрүп чыгып караса, бир жапайы эркек катынын өлтүргөн жаттыр. Жолой кыйкырып жибергенде баягы жапайы эркек жолойду качырып сала берет. Ал жанынан чочулап жапайы эркекти атып салат. Жүгүрүп барып караса, катындын эси болуп калган, эмчегинин үстүнөн кан агып жатат. Жолой дароо курун чечип, катындын жаралар болгон жерин таңып, бир үңкүргө алып барат. Бирок катын жолойдун айтканына түшүнбөйт. Катындын айтканына жолой түшүнбөйт. Тил билбейт бекен? Жапайы катын кайдан тил билсин? Деп экинчи жүргүнчү үчүнчүсүнө жооп кайтарды. Жолой катынды айыктырып алуу үчүн 9 үйлүү топор чоко деген мергенчи табыт алып келип, катынды дарылатып жатат дешет. Ушул кездеби? Ооба. Кайсы жердеги үңкүрдө экен? Элден угума караганда ушул тоолордо эле бир үңкүрдө болсо керек. Баласы эмне болуптур? Баласы дагы энеси менен бирге экен эмиш. Капырайды. Бечара жолой карыганча үйлөнбөдү эле, акыры никеси кайыптан болгон экен, дешип, үчөө жолой жөнүндө өз билгендерин айта баштаганда, жогорку аскадан таш кулады. Үчөө жалт караганда кызыл көйнөкчөн кыз баланын турганын көрүп, жүрөктөрү ооздоруна тыгылды. Хай, деп кыз муштумун көрсөттү да кайра күлүп койду. Жүргүнчүлөрдүн муундары калтырап, ооздорундагы чайнаган нандарын жутууга чамалары келбеди. Биринчи жолоочу болсо көзүн аалайтып, көчүгү менен төмөн жолго карап жылууда. Жанагы жолойдун кызы болуп жүрбөсүн? Ким билет? Кыз анда-санда муштумун көрсөтөт да күлүп коет. Жүргүнчүлөр кыздын күлгөнүнөн улам коркунучтары азайып, бир аз эстерин жейишти. Хай, биздин булакты булгабагыла, кеткиле, деп кыз дагы муштумун көрсөтө күлүп койду. Жолоочулардын бири чыйраксынып, кимдин кызысың? Деди. Кимдин кызы экенин эмне кыласыңар? Деп кыздын жандагы арчанын арасынан текенин терисин жамынган чал тура калды. Жүргүнчүлөрдүн тили эми байланды. Эгер жаныңардан үмүт кылсаңар, үнүңөрдү чыгарбай, жүгүңөрдү артып кылчайбастан жолуңарга түшкүлө, деп чал бир түрдүү ачуулуу үн салды. Жолоочулар таарларын артып жөнөп калышты.
Бирок арттарына кылжайып карашпады. Жолоочулар бир топ узап чыккандан кийин жандары өздөрүнүкү болуп бирине бири сүйлөй баштады. Ой тобо! Кудуранын кудурети! Кандай экенсиңер? Бул экөөң үчүн укмуштуу сыр Кудайга тобо кылып, ооз кесирибизди кечиргин деп, кайта үйүңөргө барганда төлөө кылгыла деп биринчи жолоочу берки экөөнүн кырына чыкты. Макул, төлөө кылалы, бирок бул экөө адамзатпы же башкабы? Адамзат болсо текенин терисин жамынып, элсиз асканын арасында жүрөбү? Туура. Текенин терисин жамынганына караганда кайбирен ата болуу керек. Чын эле дешип келе жатканда алдынан Каныбек чыкты. Каныбек жүргүнчүлөрдү көрүп, Түлкүбектин жана энесинин жайын суроо үчүн кубанса да, эшектеринин жүгүн тартууга чамалары келбей, аркандарын колуна кармашып эшектеринин алы жанын койбой айдап келе жаткандыгына таңданып тура калды да, «Салам алейкум агалар» деди. «Алейкум салам» дешти да, үчөтен Каныбекке буйдалбай өтө беришти. Каныбек кайра ээрчи бастырып, «Агалар, Түлкүбектин айlı кайсы жайлоого чыкканын билесиздерби?» деди. Жолоочулар Каныбекке бурулбай бара жаткан калыптарынча «Жок» дешти. «Кайда бара жатасыздар шашып?» Балам, кайда бара жатат элек? Бир аздан күрүчкө алып, береге көк сууга бара жатабыз. Эптеп тиричилик кылуунун амалы» деп улгайып калган бирөө жооп берди. Жолоочулардын кыргыз экенин көргөндө, энем жөнүндө бир кабар билермин деген Каныбектин үмүтү бошко чыкты. Карышкырдан качкан уйдай элеңдеген булардын көрүнүшүнөн мындан артык жакшы жоо укпасына көзү жетти да, Каныбек кайра тартты. Эчен аган суу кечип, кыйла татаал жол басып кыйналып, таштан жадап ташыркагандай кээде эки колун жаяптап, анда санда мүргүп коюп акжал келет. Түлкүбектин айlı кайсы жайлоого чыкты? Кайсы жол менен барсам кыйналбай табам? Баарыдан энем шорду аман эсен бар бекен? Деген сыяктуу суроолор Каныбектин башын каттырат. 2-3 күндөн бери кырсыкка жана түрдө түйшүккө жолуккандыктан өңү катыңкы тартып, беттин кызылдары өчүп, көздөрү кош кабаттанып, Каныбектин түсү түктөйүңкү. Акжалдын үстүндө калгып келет. Алдыңкы тумшукту имерле бергенде, булак боюнда ойноп турган кыз баланы көрүп, бу жерде айыл бар экен, издегенимди сурап билүүгө болор деп, Каныбек сүйүнүп кетти. Каныбек жакындап келгенче кыз көргөн жок. Сол колтугуна арчанын 2 кубутагын колтуктап, оң колуна таш алып, чалчык суудагы көнөк баштарды уруп ойноп отурат. Эски кызыл көйнөгүнүн жеңдери айрылып, колтуктары сөгүлүп, колтук эти көрүнүп турат. Ал делип өстүргөн ата энеден жетим калган сыяктанып, чаштары түйдөктөнүп, колу майлуу көө болуп, бутун карагычы баскан. Каныбек тура калып, «Кимдин кызсың, кагылайын?» «Энекебай!» деп кыз бала капыстан чыккан үндөн чочуп, өйдө жүгүрүп барып жалт карап тура калды. «Коркпо, кагылайын. Мен сага тийбеймин. Үйүңөр кайда?» деп Каныбек сүйкүмдүү көрүнүш менен жылмайып күлүмсүрөдү. Кыз бала Каныбектин ырайымдуулугун сезгендей, чоочуган түрүн өзгөртүп, «Мына бул зоонун ар жагында» деди. «Атаң барбы?» «Жок». «Энең барбы?» «Энем ооруп атат». «Энеңен башка кимиң бар?» «Айтпайм». «Эмне үчүн кагылайын?» «Айтпа деген». Эмесе жүр кагылайын. Силердин үйгө баралы. Мен атымды от коруп алайын. Эгер отуңар болсо, мына бул этти бышырып жейбиз деп Каныбек канжыгасындагы этти көрсөттү. Кыз бала макул болгонун билдиргендей жылмайып койду да үйүнө карап басты. Каныбек да кыздын артынан жөнөдү. Кыз кээде көзүнүн кыйгы менен карап, алдыртан акырын гана күлүп коет. «Курсаңыз ачтыбы?» «Ооба, кагылайын». «Үйүңүз ырак беле?» «Ооба». «Кайда?» «Менин үйүм тетиги тоонун ар жагында» деп Каныбек арт жагындагы алыстыктан бир тоонун башын көрсөттү. «Эмне, азы калган жок белең?» «Жок». «Же азы калганда эч нерсең жок беле?» «Жок эле». «Кедейсиңби?» деп кыз бала көзүн ойноктотуп күлүп койгондо, эмне үчүндүр Каныбек кыздын тири карактыгына ичи жылып, анын суроосуна башын ийкеди. Зоонун чыгыш тарабындагы буйгат бурулуштагы үңкүрдүн оозуна барып токтоду да, «Үйүбүз ушул» деп кыз колтугундагы кубарчаны таштады. Каныбек үңкүрүнүн көрүнүшүн карап туруп, эмнегедир чочулагандай болду. Обо мелжиген бийик аска, асканын түбү жапкактуу үңкүр, үңкүрдүн оозунда аркар, кулжа, эчки, текени мүйүздөрү шагырап, сөөктөрү үйүлүп жатат. Үңкүрдүн сол жагындагы таштын жапсарында
Geyiktin etteri turat. Bir kança teri jıyılıp, bir kançası jerde töşölüp jatat. Bir top terini salınıp, bir tobun jabınıp törde bir adam jatat. Ünkürdün töründe ilinip turgan şıyraqtuu qaramıltık. Bir aştama qaşık, 3 qara çöýçök, köp askan qara çakadan başka idiş je töşönçü jok. Eneke, bir kişi geldi. Gedeyim kursağım açtı deyt. Eti var eken bışırıp bereyim bi? Dep, kız bala teri jamınıp jatkandın betini açtı. Hal kim eken? Dep, jatkan ayal başın götürdü. Çaçına ak kirgen, kaşka tişleri jok, oň beti menen sol jakky kaşynın üstünde ayday bolgon aktaktar, sol gözün çeç baskan, öňü kuw çüpürekde kansız kempir, görünüşüne karaganda jaşı 70'den ewak aşkan syakdy. Jarıma jok jalgyz gözüm büdömüktep görbey jatkanyň garaç, dep kempir oň golun oň gözünün üstüne kalkalap karap. Kağılayın jaş bala görünesin. Kaydan gele jattın ele dedi. Kanybek kempirge ötö ayanıştı türde karady da, enesin esine salıp turup, kaydan dep aytarlykda emesmin eneke. Hiç kimim jok bir sel sayakmın dep ulutuna attan düştü. Aldaylanayın ayye. Ünüň mınça muňdu bolar bu. Ataň ardaktap eniň aldeylep, közdün garegindey garaqtap, senin jırgalyňdy görebizbi dep öntölep bakkandyr dep, kempir gözünün jaşyny töküp durdu da, sadagaň sakin, abaňdy netin bışyrıp ber. Az bolsa tigi etten daha goşup sal dep kempir gaýra jatdy. Kanybek agjaldy tuşap otga goýup, otundan sındırıp, ottu jagıp, jygaç mojuga çoň gara çakany asyp, kanjygasyndagy sanetdi buzup saldy da, "Atyň kim gagylaýyn?" dedi. Kanybek kız balaga jylyw jüz menen garap, "Sakaday" dep kız jylmaýyp goýdy. "Sakaday degende kızın aty bolab. A senin atyň kim?" "Tompoydoy" dep Kanybek gülüp goýdy. "Tompoydoy degende gat bolab" dep kız bala boğru galbay gatkırıp jatkanda, "He, munça emnege guwandyň aýlanaýyn" dep teke terisin jamyngan çal jipke taňyp götörgen arçasyny taştap girip gelip tura galdy. Kanybek tura galyp salam aýtdy ele, çal köpkö çeýin tegilip durup akyryn gana aly galdy. Çaldyň gabagy tereň, gözü çüňür, beti guş, erdi tüýrük murutu serpilip sakalynyň neş jeri alınbagan. Bettin eki otundan başka jerinin bardygyn çıtırman tokoydoy bolup sakal kaptagan. Eki golundan baylaştırıp aldı artına jamyngan tekenin eki terisini alıp taşladı da, kempirden janına barıp oturup, "Palam kandaysın? Horugan jeriň basıldyby?" "Basıldı. Tege janım jayalyp kaldı" dep kempir betini açpay jatkan galyby menen süýünüştü ünün çıgardı. "He balam, saga jol bolsun" dep çal Kanybek'e garay başyn jogoru götürüp, jaktyrbagan kişiçe garady. "Alay bolsun ata. Turakty jerim jok, bir selsäk beşerelem. Mına bul ulu çattyk Türkbekden aýlynda bir tanışym bar ele, oşoga baratam. Igy gelse, jakşy jer tabylsa, bir öge malay bolaýyn deýim." "Bol sözüňe işen, ugyn go balam." "Emne üçin? Mingen atyň, kiygen giyimiň başgaça." "He ata, her jigit el çetinde joýetinde tapkanыңды eteğine basıp, jarkanatтай bekinbe degen emespi? Janga ölçöp at minbegen, jalgyz başka ölçöp giyim giybegen jigittin golundan hemne gelet deysin ata" dep Kanybek çalga garady. "Tur aýt ata, aýlanaýyn" dep kempir başyn götürüp tüzelip oturmakçy boldy. "Ras, balamın bu sözü buttagan altynga satqys söz boldu" dep çal kempirdin oturuuna jardam berip eki jagyn gymtylap, "Balam, arkaňdagy tompoýgan emneň?" "Komuz ele" dep Kanybek belindegi komuzun çeçip çalga berdi. Çal komuzdu garap turup, "He, alaýlyk Jumanyň jasagan komuz eken" dedi. "Any kantyp bildiňiz?" "Juma ököz dost bolsak, jana ýaşbas guda bolsak, anyň golundan çykkan buýumdy tanyga bolboýby" dep çal gülüp goýganda, uyuluşkan gaçtyn aldynda üňüregen gabaktan gözü görünbedi. Et buşuga jakyn galganda, bir tekeni süýrep tıştan bir çal geldi. Süýregen tekeni taştap, mıltygyn jölöp goýup etegi menen terini arçyp, "Hey balam, orugan jerleriň jakşyby?" dep kempirge garady. Jakşymyň ake baýym" dep kempir akyryn gana gülümsüregen boldu. "Ha, bul bala kaýdan gele jatgan eken" dep kийинki çal Kanybekde garady ele, Kanybek jogap bergençe murunky çala aýtyp düşündüre saldy.
Kana 3 günden beri jogolup kayda жүрdüň dep murunku çal keyinki çalga karady. Ataňdy karışkır jep koysa gerek dep tigi atam meni korkuttu dep kız jügürüp gelip keyinki çaldın aldyna oturdu. Al çal kızdın betinen öptü da basa bir kızıkka barukdum. Men mından ketken günü toğdan senin oğlun gezgip üýge barıp konup kettiňiz dep asılgandan senin üýüňe bardım. He bala çaka aman jattırby? Aman esen jatışıptır dedi da çal murutun sılap. Ana men barıp otursam ele alaydan gele jatabız deşip eki neme gelip kaldı. Arky berki jaýda suraşyp otursak eki öten kugunçu bolup çykdy. Kanday kugunçu dep kempir çoçup ketdi. Mından 5 gün murun alaýdagy Haýdarbek datkanyň kulu Kanybek Agjal degen gülügün minip kaçıptır. Oşonu köp 200 kişi tuş-tuşka getipdir. Haýdarbek datka Türkübek'e jana Kaşgardagy güýösü Zunnahunga dagı kişi çaptırıptır. Zunnahun emne kılıp jatkanyny bilbedim. Türkübek bolsa arga jerge kişi jüberip Kanybek kelse enesinin üstüne geldi. Oşonun enesini tapkıla dep izledip jatat dep bayağı surançı mergençi bugün aýtdy dep kийинки çal birdemeni estey koýgondoy gözüm bajyrayta basa Karim Starçyn gezigip eger Kanybekdi garmap berseňer astyňarga at üstüňerge toň giygizem dep dagı bir top sözdün başyny çatyp etdi. Sen emne dedin? Emne deyin? Kanybek maga gezikse moýundan baýlap gelip berem dedim dep gülüp koydu. Tüşke girgen arbaktaý arbaýyp oturgan çaldardyň sözünden ulam Kanybek çoçulady. Birok özünün çoçulagany sezdirbeski hareket kılgan syýaktanyp, akyryn gana otun sındyryp ot jakkan bolaberdi. Haýlan aýyn akebaýym, kanday şumduktuga bardy uguzyp oturasyz dep kempir gözüni alaýtyp çalga tikildi. Çal jylmaýyp turdu da, balam korkpa. Elin sagynbas er bolboýt, ýürün sagynbas at bolboýt degen. Balkim senin daregingdi bilbey, Alatonun oý çuңkurunun birinde jürgen çıgar dep kийинки çal kempirge emne jönündödür kayrat aýtdy. Kanybek aldırtadan çaldar menen kempirge garady. Birok hiç kimge okşota albady. Kempirde enesi Ajarga da okşotup gördü. Hiç okşoştugy jok. Ajar kızıl, turu, toluk ele jana beti başında tak, gözünde çeçi jok bola turgan. Anın üstüne anın jaşı bıyıl 47'ge gana çykmak. Oşonduktan 10 yıldın içinde mınçalık karıp, çaştары agarıp, özgörülüsü mümkün emes ele. Tigi kийинki gelgen çaldın nuskası jana belindegi kisesi joloyga okşogan menen, anın görünüşü dagı joloyga okşobady. Gözleri jırtayıp, sakalı appak bolgan. 10 yıl içinde joloydu mınday çal boloru dagı Kanybek üçin mümkün emes syýaktandy. Birok kanday çadır bir tüşünüksüz okşoşduklar, kempirde Ajarga, kийинki çalda joloyga okşotgon süýt. Kanybektin göňüline enesi menen joloy kayra düşüp, emne üçündür jüregi ulamdan ulam alyp uçat. Alardyn öň görünüşlerinde okşoşduk bolbolsa da, ündöründe gandaydyr bir okşoşduk hasyet bar syýakdy. Oşonduktan al enesi Ajardyn baýagıda ünkürden jolukkan joloydun ündörün esine düşürgenдөй köpkö çeýin oýlanyp oturdu da, "Atalar, bul baýbiçe emneňizler bolat?" dedi. Geptin çynyn aýtkanda bul baýbiçe eşdemebez emes. Biri-biribizge jamandyk kılışpay, jakşylyk kılışkandyk jagyndan jana eski nuskaga gelgende baýbiçe gelinimiz bolat dedi murunku çal. Bul baýbiçenin baýy kim ele dep Kanybek syňar tiziley kaldy. Baýbiçenin baýy Kadrahun degen Kaşgarlyk ele. Kadrahunga tigenine 9 yıl boldy ele, oşondan tigi kızdy töregen. Kadrahun jana bul baýbiçe ököteň ergeç datkanyň kulu küň ele. Bular karıp kolundan iş gelbey kalgandan keyin ergeç azatlyk beret. Kadrahun Kaşgarga baryp owkat kılady deyt. Bul baýbiçe alaýdagy jalgyz balanın üstüne baryp owkat kılady deyt. Akyry Kadrahun alaýga barmak bolup, bul baýbiçeni aldap aýyldan eriştip çykyp, "Janyňa ümit kılsaň Kaşgarga jür" deyt. Aga bul baýbiçe gömböýt. Kadrahun bul baýbiçeni öldürmek bolup jatkanda men gokusundan jolup kaldym. Kadrahun oşol boýdan kaçıp kete berdi. Oşonda bul baýbiçenin dalısyna jana emçeginin üstüne bıçak salgan eken. Kadrahun. Oşondan beri bul baýbiçeni men bagyp atam. Mına bul tapyp gelgenden beri kolun nuskay, murunku çaldy görsete. Dalısynyň jarasy aýykdy. Emçeginin jarasy da jakşy bolup kaldy, dedi kийинки çal. He Hudaýa şükür, dagı 10 gündörde aýyk bolat dep
Табыптыгына мактангандай мурунку чал отурган орунан козголуп койду. Атыңыз ким? Деп Каныбек кийинки чалдан сурады. Жолой мергенчи деген мен болом, деп чал жөнөкөй гана жооп берди. Каныбек селт ете түшүп, жолойду чап колдон алып, сак саламат жүрдүңүзбү ардактуу ата, деп колун кыса кармап, моюндан кучактап сакалын сылап жиберди. Жолой таңдагандай делдейип турду да, садакаң балам, чыныңды айтчы. Сен ким элең? Баядан бери көзүңдү бирөөгө окшоштуруп тааный албай отурам, деди. Каныбек көзүн жалжылдатып күлүңдөй, жүрөгүн түрсүл кактырып, мен Каныбек эмесминби, деди. Садакаң болоюн, деп кучактап бетинен өптү да кемпирге карады. Кемпирдин оозу ачыла, чолок жашын мөлтеттире колун жая Каныбекке умтулду. Мен эмне болуп бара жатам, айланайындар? Өңүмбү жетишимби? Сен кайсы Каныбексиң, деди кемпир кубарган өңүн ого бетер кумсартып. Садакаң Каныбек, энең Ажарды тааныбай калдыңбы? Деп Жолой Ажарды көрсөттү. Энең? Деп Каныбек ишенбегенде орунан ыргып турду. Жок, сен Каныбек эмессиң. Эгер Каныбек болсоң, энең Ажардын күндө эртең менен өбө турган жери кайсыл эле? Деди кемпир. Каныбек көйнөгүн акырек топчусун чыгара албай үзүп жиберип, оң жакка акырегиндеги бармак басым калын көрсөтө. Садакаң энеке, мына белгим, дегенде Ажар чыңыра келип кучактап калды. Өчкөнү жанып, өлгөнү тирилгенде болгон эки шордуну көрүп, тиги чал менен Жолой өздөрүн өзү токтото албай булардын моңуна шерик болгондой кубанычтын жаштарын төгүп турушту. Береги үңкүрдүн таштары эмес, ала тоо жаңырып муңдууларга үн кошуп, жаңырыгын алда кайда алып кетип жаткандай болушту. Бир канча убактан кийин чал менен Жолой Каныбекти Ажардын кучагынан бошотту. Ажар көзүн ушалап, ачып жумуп туруп, капырай, менин көзүм эмне болуп калды? Кайсы көзүң? Соо көзүм. Жөн эле турат энеке, деди Каныбек. Байкуш Ажар соо көзүнөн дагы ажыраптыр. Мурун таяктан күчү кеткен көз, каты сүйүнгөнгө кан тола түшкөн турбайбы? Деп мурунку чал Жолойго акырын гана шуурады. Көзүң соо эле турат, Ажар балам. Күчү кеткен көзүң ыйлаганга бүдөмүктөп тумандай түшкөндүр, деп Жолой кайгыргандай акырын гана улутунуп койду. Жок акебайым, көздөн ажырадым. Мейли, Каныбегимди аман көрдүм. Эми ушул балдарымдан топурак буйрса болду, деп Ажар ыйлай, Каныбекти сыйпалай кучактап көкүрөгүнө дагы кысты. Көптөн кийин Каныбек Ажардын кучагынан бошоп, Сакадайды чакырып эки бетинен эки өп, алдына алып отурду да, кээде жалгызмын деп кайгырып да коер элем. Бирок жалгыз эмес экенмин. Кыз болсо да алдыма өбөк, аркама жөлөк боло турган уялаш карындашым бар экен, аталар. Сен экөөбүз качып жолго түшкөндөгү таяктан айдай бетке тамга түшүп, сол көзүмдөн ажырадым. Кийинки жылы күзүндө Түлкүбек кайын атасы Кадырбек татканын ашын берип, Түлкүбек мени баш байгеге сайган. Ошондо Эргеш татканын аты чыгып, мени үйүнө алып келди. Эшигинде жүргөн чекери Кадыр акунга эрксиз алып берди. Бирок сансыздан өлүү, сенден тирүү ажырагандымдын залдары көкүрөктөгү кубатты, көздөгү кушту алып бүтүрдү. Чачыма карып кебетем өзгөрдү. Ошончолук оор азапты көрсөм дагы, сени аман көрөр бекемин дечи элем. Ырас, көрдүм. Бирок турпатыңды дагы көрүп, сагынганым басылганча көрө албай калбадымбы, деп Ажар эчкирип ыйлап жиберди. Кой Ажар балам, Каныбек менен Сакадай аман болсо сени алаканына салып багат. Сен эмес чокой экөөбүздү дагы кошо багууга жарабайбы, деп Жолой тиги чалга карады. Ыйлабай энеке, алтын башым аман болсо кор кылбаймын. Бирок мына бул оңбогон Тарзаман бура бастырбай, түбү этектен алып отурбайбы? Тарзаман талкуудагы кайыштай ийилеп, тезге салып кысып, сүлүк курт жаканды соруп отурбайбы? Мен ушул коордукка чыдабай качып отурам. Бирок мен мындан ары жаркырап, жайнап көздөгөн тилегиме жетсемби, же жанагы иттердин тузагына илинемби? Эмке аңгеме ушунда, деп Каныбек отургандарга терең ойлуу карады. Кадырлуу досум Түлкүбек, сизге салам айтып, өзүмдүн амандыгымды билдирүү менен өзүмдүн капаланган ишимди билдирем. Ал ишим болсо,
Akjaldy minip Kanybekden kaçı. Lekin bul jönünde ukkan çıkarsız. Uksaňyz dagy atayy kat жазıp sizge 10 adam jiberine zarıl taptım. Kanday bolsa dagy Kanybekti tap Akjaldy datkanyň goluna aman tapşyrypyz gerek. Eger Kanybek karmalyp Akjal aman golga tiye turgan bolsa, bir neçe adam menen aldırıp barıp datkanyň goluna tapşyrdyňyz. Eger Kanybek karmalyp Akjaldyň gözü jok bola turgan bolsa, anda Kanybekti menin adamdary menen Kaşgarga jiberiňiz dep kat жазуучу Zunnahun 1322 sana tekenin 28 günü. Zunnahundan Tülkübeke bugün erteň menen kat menen birge jibergen 10 adamı geldi. Birok Tülkübeke mından murun Aýdarbek datkanyň katy da gelgen. Al kattan ulam Kanybekti izletip Tülkübek çarçadı. El arasındaky gaňşardy ulamalap, uzun kulaklardan suramalap oturup ünkürge daga gelişti. Kagıragan müýüz, şaldıragan sökten başka ünkürden hiç nerse taba alışmadı. Ajardın jaradar boluşu, çokonu alıp gelip joloydun ajardy bagışı, 3 eşek aydagan 3 joloçuga Kanybekden jolugup, Tülkübekden aýlanyň suraşı, uzun kulaklar arkaly Tülkübeke malum boldu. Birok alardyn emi gaýda getkendigi daýynsyz. Şärip tündükçü kaçaganga tündük jasap bereyin dep, tömön 3 suunun guýganyna barıp, tündükke jarakty talgarap jürse, aldynan 6 yaşar kız çıkıptır. Kız Şäriptin turosuna jogap berbey, gözüni ağlaytyp tişin gıçıratyp muştumun tüýet. Şäriptin jüregi oğuzuna tygılıp, göňüli karаңgylap üýüne araň jetip, öpkö çaptırıp, sadaka berip, tülö soyup, araň es alypdyr. Ha, jok anda emes deyt. Şärip tokoydun çetine barganda, tokoydun orta çetinden jülündöy sozulgan tütün çıgat. Bu jerde iştep jatkan jygaşçylar je gömür öçürgönдөр bar eken go dep, tütündü uulap barsa, 6 yaşar kız bala altın başlı ak buğunu soyup, acıdar menen Arıstan'a berip jatkan imiş. Ha, jok anda emes deyt. Şärip tündükke ılayakty talgarap jürüp, bir kırgol garma alat. Atın talın tüyüne baylap koyup, kırgoldun jünün julup, etin bışırıp jeyin dep jatsale, atı tıvırap koşkurup durup kan seyip jüberet. Hangıça bolboy, sol golun koyununa katkan, on golunun jeňi menen oğuzu murdun tumçulagan bir sulu kız gelet. Şärip kızdan çoçulap bolot gezdiğin surup alganda, Şärip tündükçüm, şaşpa, kolunda bolot gezdiğin jok da süýleşermin dep baya kız şıpılday basıp jönöp ketet. Al kız geteri menen Şärip atına minip kaçıp aýlyna gelet. Oy, anda emes. Şärip tündükçü, tündük jasoo üçin jakşı tal garap jürse, kanyň tokoydun ortasındaky bir açykda jalgyz tüp tal bereket. Tal oşonçoluk sulu, syýda eş yerinde butagy jok, kılda başında gana 10 çakta bürü var imiş. Tal bir turup guvarıp, bir turup gögörüp, bir turup jaşıldanyp, bir turup başındaky jalbyraktaryn kıvır atıp solkuldap, bir turup başyn jerge tigizip iýilip, bir turup taldın sırtынан susu şırıldap güngürene başlayt. Aga karabay Şärip taldy gyýat. Taldy çapkan sayın çırr etken ün çıgat. Eň akyrky çapkanında taldan kan çıgat. Tal çıngırıp barıp sulap jygılganda 6 yaşar jylaňaç kız bala maňdaýynda paýda bolup, Şärip, uçuň uzary uruň köböýsün. Jay jarısaň dagy kış jarıba, etegiň tolorsuňa jetbesin. Kolуңdan gerkin getbesin. Jarty tulga jarty gazan asyp jar başına goň. Jabırkap zarlaganda mendey bol. Tartınganyň çokoy bolsun, aralaganyň tokoy bolsun. Jarty gazan aşka jetpe, guuragan taldın tüýünen getpe dep, kız golun jayıp tetirip atasyn berip gözden gaýyn bolot degen syýakty. Ukmuştu uşaktın el arasına jayılganına bugün 2 gün bolgon. Jogortodan el gelet eken dese, tuu başынан sel gelet eken dep apırtuşular jana şüdüngütçe öküröňdep jelmayança jelgen, aytyl elek sözdü aldan ebak bilgen, uşak aytpay tim jürbegen, je uşaktan başka kesipti bilbegen, emi aytkanın anan tangan, joktu bar dep elden jüreginin üçün algan, kaltı çynday aytkan, karganyp janyn satkan, uçurtmalı uşakçı uzun kulaktar arkalı, Şärip tündükçü jönündeki uşaktar, uzun elden uçuna kıska elden gıyırına taralgan. Tülkübek bul uşaktardın bardığın suraştırdı. Uşaktın bardığı Şärip tündükçüge baylanışkandyktan, jigit japtırıp Şärip tündükçünü aldırıp, 100'den aşık adam
3 suunun kuyganındagy tokoydun çetine gelip toktodu. Şarip Tündükçü beri gel. Eldin uşak açınbı, jalganbı? Kana bul tokoydun içindeki görgön okuyandı aytçı ugalı, dep Tülkübek attın üstüne öböktep tura kaldı. Bul gelgen kişilerden azçılığı Tülkübektin dayındagan kuğunçulары, kalgandары el darбыса eşek koşo darbıt bolup, kaybiri Tülkübek'e jana Zunnakunun adamlarına koşamat kılıp jürgönder. Kaybiri Ganybek karmasa tamaşaсын görüge kızıgıp jürgön köpkön bay uldары. Şarip tors etkidip, toruçologun bir çap tepirengdep temine gelgen Tülkübek'tin aldına gelip toktodu da, "Begim, okuya bul tokoydun içinde bolgon jok. Mından arkı tokoydun içinde boldu. Al tokoy Nura susunun eki ayrılgan aralığında. Murda gündün arkı günü bir jakşı tündük jasap bereyin dep, kaçagan baydan bir tay aldım ele. Oşogo jakşı tal izdep jürsem, eki sunun aralığında eң sonun taldar turganın gözüm çaldı. Atımdın er tokumun oңdop, oloң basmayılındı çıngdap, arka özgö ötөйүн dep jatkanımda, özgö araldın men jakky jeginde bir kız bala turganın gördüm. Jaşı 7-8'ler çamasında. Men hiç şek aldırбай karap turdum. Kızdın çaçı saksayıp örülbögen, sudan balık karmauga hareket kılıp, çumkup ketip köpten keyin çıkıp suga düşüp bir dalay oynadı. Köpten keyin arı jagынан bir gıngıldaganda ün çıkkanday boldu. Kız sudan ırgıp çıktı dağı, arkı tokoydun arasına girip ketti. Kızdın adam ekendigine je başka ekendigine tüşüne albay, çoğuçulap kayra ketip aldım, dedi Tündükçü. Tülkübek'tin aytı boyunca eldin bardığı Şarip'tin kızdı görgön jerine gelişti. Atların arı taştap, Tülkübek onçaktı adam menen suunun jegindegi taldın arasına gelişti. Men kızdı tetigi jerden görgömün, dep Şarip arka yüzdegi suunun jegindegi gölçük sımak toktop jatkan suunu görsetdi. Orta jerde arıldap ağıp, Nuranın suusunun bir ayrıgı jatat. Arka yüzde hiç kim jok. Alda kimdi jaşırgansıp, arasını açıp görsetpey, şağı eğilgen kalın taldar jelge başını ırgaltıp turat. Süygönün kalkalap, süybөгönde jol berbeçüdey arıldap, ak köbөгün çaçıp gürüldep, Nuranın susu açuluu dabış çıgargan sıyaktanat. Eger adam zat bolsa görüngör, ertenki geçke çeyin aңды kıla degen Tülkübek'tin sözünden ulam, eldin bardığı aңdyp kalgan. Birok köpke çıkpey koluna kara çakasını alıp, sakaday suğa gelip, çakanın jarımынан suunu suzup alıp kayra ketти. Ajardın kızı sakaday ekendigin ergeç tatkanın ayıldan gelgenler tanıdı. İzdegen jogo tabılıp, aldına ay arkasına gün tuğanday bolup, dağı ketişti. Kuğunçularda mingen atlarının bardığı jaram taldı ele. Oşonda olsa dağı Tülkübek'tin aytı boyunca bir kança jigit attandap minip, arkıragan suunu geçip alakanday araldı aylandırıp kurçamak boluştu. Kanybek alaydan kaçıp gelgen tünü ardakты ağaları Joloy jana Çoko menen akıldaşıp durup, kuğunçulardan dürbölöngü basılgança uşul aralga başpana kılını makıllaşıp göçüp gelişken. Epte buun talkan taap gelүү üçün Çoko Akjaldy binip, murdağı tünü aylına ketken. Ajar menen sakadayga göynök kıştandık birdime taap gelүү üçün Joloy zımkanadağı bir dosuna ketken. Kanybek bolsa 3 günden beri maşakattanıp jatıp, taldın büçürünөн jakşılap alaçık jasap бүтүp, çarçagandыкtan uktap jatat. Ajardын jaralar bolgon жерleri gündön güngө jakşı. Birok erki menen basıp jarık turmuşta kубанып, zarlap жүрүp görüşkön Kanybek'inin jasagan alaçıgын көрө албай, azizdiktin karangı kapasında oturat. Ырайымсыз куугунчулар аралдан geçip çıkıp, atların baylap koyup, alaçıktı tegerektep ağılıp gele jatıştı. Aңдып келе жаткан душмандан алачыкты жашыргансып, алачык алдындагы чоң түп чынар, көп жашап көптү көргөнсүп, самсалаган бутактары менен алачык үстүн жапкан сыяктанат. Камыкпа жаным, бегайым, тирүү болсоң, деп Каныбек чукурана уйкусурап ары карата оодарылып кетти. Садагың кетейин кулунум, медерим, кубатым, иче турган суум, көрө турган күнүм, бегайымыңды аман эсен алып келип тилеңе жетерсиң деп, ажар ордунан акырын жылып, Каныбектин башы жагына барып, өтө акырындык менен сыйпалап чекесин таап, энелик жүрөктүн назик тамырларынын сүйүүсү менен маңдайынан өп, алкымынан жыттап туруп,
emnegedir narazılygyn bildirgendey, gözünden jaşyn gılgyrtyp, oň golu menen Ganybekdiň maňdaýyn basyp, Sakaday tarapga garap, tereň oýga getdi da, "Ay tar zaman" dedi.